Käbirler diýe seni ýurtdan zor bilen çykardylarmy? Ey! Elini ýürek üstünde goý. Insap bilen gürlü. Insap edin azaçyk. Sizi ýurtdan zor bilen çykardylarmy? Diýip käbir heleyler gürläp ýordaşýar. Sen elini ýüregiň üstünde goýda gürle. Sen ýurt barada ýekece gedek halkyň ýagdaýy barada ýekece gedek sorak gördüňmi? Halkdan. Halk nähilek ýaşaýa, näme üçin geldi, nähili geldi diýip sorak gördüňmi? Sorak görmän üçinem ana şonýalak zatlar gürleýär. Sorak gören o halkyň ýagdaýyny bilen ok. Oňa pohuy galy berse. Halk nähili geldi, näme üçin geldi, aýlyk azmy, kenmi, pensiýa berilýärmi, her kim işläp bilýärmi? Şonda adam saňa zor bilen işle, her ýerde işleseň hemme zat bar diýýär. Bir heleyle. Bilýänsiňiz ony men TikTok'da köp wagtdan bäri şo ölü jaýlayan arkadaşda şol ölü jaýlayan. Sapar tamam, hoş geldin. Assalamu alaykum, gowmy ýagdaýlar. Ölü jaýlayan arkadaşmydy biziň. Ne üçin agam men sana bir zat diýdim bolyn, sen ýalňyş düşündiň. Men kommentariýam ýapyp goýdum, men sana olmady. Men kommentariýa ýapamok. Kommentariýa ýapamok men moderatorlar barmy? Hapa söksen gaýrya bolaram. Aýdyber sapar. Şo burgut dara. Assalamu alaykum agam, muňatmy jansagmy? Wa alaykum assalam. Alaykum assalam. Burgut bir video çykarypdyr. Awa. Men 100% karşı şoň videosyna. Şoňa jogap çykaraýyn gaýrat edin. Näme video? Dogry. Iti ýüren wagty ýürüp bolana oň bilen deň. Ýana kowup bolýar da iti. Dogrydanmy? Negativ ýazýarlar, köp ýazlar aýryň. Haýyş negativ ýazýarlar aýyrmaň, negativ ýazdylar ýöne sökdi aýyr. Sökmet aýyrma. Jiddip bolýar, ýitdip bolýar, daşlap bolýar iti. Ýani edil itin öz ýaly ýürüp bolanok da özüň düşünip otyňam, kendi işini gorlamaýyn, men fake account däl bol. Ana Doğraydı. Yo bir güde Ferhat'in bir güdüm näme etsäňa bir güdüm diýen sözlerinden men hakdaky diýen sözleriniň içinde dogry wadyr diýip pikir edýämiň sen. Dogry aýdýan. Ol adamyň wara wapşem sözünden many tapamak, ýöne prosta diýen zatlaryny. Ondan many ýogam bolsa men jogap bereýin, maňa jogap ber diýende sen, manysyz bir zat. Sana del, diňe ne tokysyn. Ol 5 adam barada guruldy o taýda bilýän. Bilemok, gördüňmi, görüňokmy, bilemok. Gördüm o video. Men görünümde 5 adam barada guruldy. Gördüm ýöne. Bu mena jogap bermek üçin hiç sebäp görmedim onda. Näme bir ite jogap berdi. Men maňa ony alyp gurulýar. Düşünýän. Men şu wagt goja tarap bilen düşündirdim da, dogry it bilen ite üýrüp jogap gaýtaryp bolanok, ýöne jiddip bolýar, daşap bolýar diýip otyn. Yo, daşlap, kowup bolýar da jiddip da. Ferhat, haçanda sen şonýa iti daşlaýan, daşlaýan ol sen köpçüliň ünsüni indime it bilen deň däl da o. Ondan birinciden men köpçülige şu zatlary köpçülig üçin edýär. Köpçüliň ünsüni bir ite çekip bilmene men bir ýoluň burasyndaky üýrüp oturan it, ine men şonu daşlaýan, ine görüň sizem diýip bilmene men. Men näle maskara waz däl o. Ondan şoň üçin men köpçüligiň ünsüni ite çekemok men.
Evet, sen şeyini gördün ha sen, ölen adamlar gördün, al, yasama araktan adamlar öldü, ispirtten. Gördün mü şu habari? Hava gördüm, şuuncuk gördüm adam. 200 töwerege, ýa-ni 200 töwerege bolup durdy ýa-da, indi dogry mı ýalňyş mı bilemok ony. Ýöne 3 taňy dogry, 3 taňynyň at familýalary hem bar. Ondan sen şolar barada näme pikir edýäň? Şolar birinçidana şo meselede içmeli däldigini indi biz bilýäs. Ýurtdaşyndaky türkmenler bolup aragyň içmeli däldigini biz gördük. Hoş geldin Talipça. Assalamu alaikum. Aleykümselam, salamu aleyküm. Ondan seret, içmeli däldigini Aleyküm olmam, salamu aleyküm. Wa alaikum. seret tapar. İçmeli däldigine bizim de şo wakadan öwrendik. Köp watandaşlarymyz şondan tapagalandyr häme. Ondan seret, egerde şon ýaly waka Türkmenistanda bolan bolsa, şonu hiç kim bilmezden, şondan hiç kim tapagamady. Ondan seret, egerde ene Türkiýedäki türkmenler şonu gördü-de, eýýam arak içen adamlar şübhä gidip başlady. Hüşgärlik artdy adamlarda. Ýurtdaşyndaky adamlarda hüşgärlik köpeldi. Indi gaýdy bişekkä diýip oturanam bardyr, içkini goýup namaza durup bererler, bardyr şu wagt içkini goýup. Ýöne egerde şo Türkmenistanda bolan bolsa, hiç kimin habary bolmady. Ýeneden içmäne dowam ederdiler. Sebäbi hiç kim o barada hiç zat bilen ok. Şo habary barada hiç kim bilen ok. Türkmenistany agam, olar ýalda men göz öňümde de kän taparlar bolanlar. Kän Bolan o taparlar. sebäbi hiç kim Onu bilen hiç kim aýdyp bilen ok. Onu hiç kim aýdyp bilen ok. Talip gowmam. Me Oga wala şükür sen näle? Awa gowda şükür. Şu wagt bir zat diýdim-le, Abdullah diýdim. Eşdim hemme diýär. Ol her adam aber häzir wize çek bolsak biz öz işimizden galýas. Ol üçin hiç kim önsermeler, diňe etmeli. Olar ýürer polybom. Olar bara olaň iş şol. Hype çek bolýarlar. Abdullah'ın üstü bilen, Velik oğlunun üstü bilen bilýärmi? Häzir bir wize çeker, bular mene o bize wize çekdi zat. Gördük-de ol sebäbi oňa şeýle boldy da hype etdirmeler olar. Olar bara diňe maksady hype almak. Hype kazandyrmak inşallah. Bilýän. Yok. Bilýän. Olaram bara boynumdan şu tilkiň görýärmi guyrugy atyrşýalyk bizim boynumda. o Şolar ýaly. İnşallah baýdyr güni nesip bolsa takoy video elýär. Uf. Her kim hedil ederse bolýar. Bara nesip. Ağır ikaz söz alayım men gitjek aýsam. Bilýän. olar çinonik. Prosta Arapdan ölenler var arada İstanbul'da. Yani şolaryň meýdany döwlet kabul edenek. Şo barada ikaz aýdyp geçin bolýar şonu bir ýatladaýyn dedi. Şo halkydan hemme zat aýdyldy ýöne biziň döwletimiz ölen meýdany eýe çykanok. Şo barada bir aýdylsyn da. Bolýar seret men bir zat aýdaýyn. Dini tarapdan aýdaýynmy? Seret bir zat aýdaýyn. Erkek ýaly lüboýynyň gyzyklanıp bilersiňiz. Aslında dinimize hökman şol adam baryp Türkmenistana bastyrmaly diýen zat ýok. Türkiýede de jaýlasaň bolýar. Hiç kile problemi ýok. Mejburlygym ýok oňa. Daşy men arada bir bärde bir türkmen biri ýogly, 1-3 günlükde Sahyryň Zabiýetden ýaşajak 22 ýaşynda bir gyz şonuň jesedini Türkmenistana akitmek üçin 14 000 dolar jemläp otyrlar. Menem häzir bärdäki doganlary zatlary haýyş etip başladym bolýan, olar diýdi ýok diýdi. Olar da pul berjek geldi. Yani din urdudan berilen okşama pul yani. Şeňmi howa gowdur isleýärler ene atasy ýanyna bolmamaly da etmeýin. Ýöne dini urunda da oraya zat mejburlyk ýokdur, düşýärmi? Onun wajyp zatlary var, adamlar diri adam var zatlar şolar etmeli. Yani gyzyklanıp bilersiňiz, yani men aýtýanymy erden anmaýan bolsaňyz, o zatlardan, imamlardan, zatlardan aýdyr. Talip. Yo, ol aýdymda da. Dogry aýdýan. Sebäbi bazyrda ýöne Dine de soň bir adam özüň zat toprağına toprak bolsa da toprakdan ýaralýar, yer şarynyň Bak- topragyndan ýaralýar. Hemme ýeri hemme ýeri bir sen daşary ýurtda bol, lüboy döwletde bol, şowur ýere jaýlanýan. Sen Türkmenistan territoriýasynda da şowur ýere jaýlanýan, aman adam şowur ýerde tawşarýan. Ben yaşna sen diri wagtyň sana hormat etmeli, diri wagtyň seni söýmeli. Ol ölen wagtyň hemme kim seni gowurýar. Ol o wagtda adam diri wagty gowuryň, diri wagty gollap beriň.
ölen soň näme onu dar edecek bolup. Aýtýara, şol gün geler bolyn diýe seni hemme kim gowy görer diýe we ol günüm diýe seniň ýok olan günüňdir diýe. Şoň dogry aýdýan ana näçe 14.000 näçe sonra ýalar diýen. Şoňa soraýan adam diýre wagty kömek etmeleken, şoňa mätäç wagty ýylan halkdan sorap bermelekeni. Şol adamlar mätäç. Gelin ýygnalyň, pul bereliň şoňa, jemleşeliň, kömek edeliň, ýaşaýyşyň, durmuşyň bir şertine seredeliň diýip diýre wagt etmeleken. Men üçin ölen soň meýdini urutmak üçin pul soraýar halkdan. Yo, meýdini urutmak üçin näme üçin pul soralýar? Sebäbi häzir Türkiýe her kim gelip onu ziyaret edip bilen okşo meselesi bar. Adamlarda birazajyk şo maksat bar. Açanda senin garyndaşyň ýakynyňda bolsa, gidip şonu ziyaret edip bilen. Şo tarapy bar, şo bu tarapy. Ondan başka ha onun nemesini göremok bilýärsin. Ýani şo tarapy bar. Ama men öň bilem okdum, men öň diýädim. Seret, men öňler, menim öň bilgim ýokdy bu arada, men öň diýädim. Menim öň aýtýadım sizler ýalak. Näme üçin jaýlandan garda zat ýöne soň, bilýän adamlar geldiler aýtdylar maňa. Gardaşym diýdi şeýle eýle bolanok, menim bolu, ýani din näme diýse şol, şeriat näme diýse şol. Bizler şeriatdan daşyna çykmaýar. Ýani şoň üçin erde näme bolsa şol ýaly etmeli. Wa aleykum assalam. Wa aleykum assalam. Ýöne sen şo tarap ine şo zatlar talit men ýa aýtdym. Şo zatlar Türkmenistanyň mediasynda aýdylsa näme bolardy? Ine adamlarda hüşgärlik artardy. Adamlar häzir bolardylar, içmezdiler, içmeýän indi namaza duran köpelerdi belki gorkusyna birden menim içip ölamaýyn diýip. Ondan Ölamaýyn diýip mesenle goşa kellerem köpeler de taýdy. Aýrsan Abdullah. Goşa. Nemelay? DJ Kolýanda adam Abdullah dogry aýtýan agam. Aslında bara bilýänmi bir rus dilinde bir söz var. Пусть смерть юноши будет напоминанием diye, что конец обещан не только старикам, но и молодым diye. Bu yaşların ölümü sizi yatlatma olsun diye. Son diye ölüm diye garrylara diýerler we yaşlar üçin bardyr diýip diýer. Şolay bir ýerde okudum, şonu ýadyma düşdi. Şoň üçin o ölüm gowy bir ýatlamak gowudur, dar etmek gowudur. Ýöne gynansak da görýärmi? Allah Taala da aýtýar, who says like you will die like what will you live. It's the Prophet aleyhissalatu vesselam, right? Oh, which one you love it? Owa, korоче, näli ýaşasaňyz şeýle de ölersiňiz ýa-da. Şonuň üçin Allah Taala her bir adamy ölümini hayrly etsin. Yani soňumyzda imanly bolalım. Çünkü gahterwet da o adamlar düşýänim, yani arakda ölüp ölmek. Amin. Ol yaman elbetdir o. Yani onun ne bileýin. Sonra uludur. Şolar ýalak. Ay atak aýdylasy zat känne Abdullah. Häzir bular dinleýän molin. Näme üçin biz telewizorda zat raýdymyz ok? Adamyň ýüregini ağartmaly. Ay janagam, adamlar gaýtam hakikaty bilmeseler ýüregi ağrardar o. Sen goý hakikatly bilsinler adamlar. Näme bolup ber ýurtdaşlaryna zatlarda. Türkiýede näçe türkmen watandaşy türmäge girip çykdy. Bilýärmi, habaryňyz barmy? Şu türmeleň zatlaryň içine girip gör. Giden türkmen watandaşlary bardyr. Hemmesem jinaýetden otyrlar. Yani şu adamları şu cinayeti itekleyen sebepler näme? Şolary bilmek gerek. Näme üçin etdiýärler? Sebäbi cinayetler adamyň biri psikologik taýdan, biri mecburiyet bardyr. İki sanatdan olup bilýärler. Yani bir adam psikologik taýdan cinayet iş edip bilýär beýleki mecburiyetten. Ve mecburiyetten näme sebepler şonu itekleýär, şonu bilmeli. Şop indikide beýleki adamlar şolary etmedi ýalan. Ýöne bular hemme zady bilýärler. Men bir gün ýörüýte oturup watany aşyp görjek, dinlejek. Näçe tapar arkadaly Serdar we gahrman arkadamy diýip aýtýar. Sana görjek ýörüýte. Tespih sanalýar. Onu soňra bize çekse. Men sana maslahat bereýin. Seret Abdullah. Barjamyň Barmak ağam, sözüň böyle. Yo, barmak. Men karaçym. Yo, men seň sesini ýapdym. Seret, iň gowsy men sana maslahat bereýin. Halk maslahatynda ýaşullar bara arkadaga şöhrat diýip bara näçe gedek ýerinden oturup durýarmy sana 100 gedek oturup durýar olar. Näme? Ay gowy diýär bolan ýaşullar galyp arkadaga şöhrat diýip gyrýarlar o. Hayır galyp. Bolýar, men çykaýyn.
işim var. Bir salamlaşayım, bir adam aýdyň diýdim. Sag bolun. Allaha emanet bolun. Assalamu alaykum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ondan neme? Nura. Bu diye her kim turup arkadağa şokrat. Elbet diye her kim turup arkadağa şokrat. Yatacak diye arkadağa şokrat. Duracak diye arkadağa şokrat. Karan iki sözünün birinde şol ayaşullar yerinden turup arkadağa şokrat diye da. Ne hilek bir näme oň bir her sözü altynmy? Näme ol? Ya Hudaýa da onça turup barasy namazlykda oturup kalkýan däldir o. Adamlarla. Ol wara Teret Abdullah nämeden bolýar? Salamu alaykum bu arada. Salamat Nura hoş geldin. Tarih kinolar görýärsiz, o kahramanım görýärsiz bolýan şonda insert görseňiz şol ömürlük bir azından 10 ýyl 20 ýyl oturan ýa-da 30 ýyl 40 ýyl bir ýurdun başynda hususy eýçiligine geçirip ýurdu dolandyrýan karollar bolan tarihlarda da bolýan. Şolaryň köpüsi ýa özüni Hudaýa deňäpdirler ýa-da meni Hudaý saýlapdyr diýýärler. Şolaryň men paşty 90%-iniň diýýän zat şol. Yani şoň üçin bulan men ädir men Gurban bulan özüni Hudaý meni saýlapdyr. Ya da Hudaýyň men Hudaýyň halyan adamsa diýmem özüni öz ýanyna otsap ýören bolmagam mümkin ýani. Şoň üçin häzir ol alkyşlasalar da desseler özüni bir Hudaý ýalam duýýandyr ol. Yani benim görmeler ýani. Nura oňalyk. Oňa götüni pijamasyny giýbem, geçibem ýatýandyr. Götüni pijamasyny giýbem ha. Olar ýa pikir etmek üçin Hudaýyň barlygyna inanmala ilki bilen man inanýam ka şoňa soraň şonda da. Abdullah gomaňat nädeler? O özüň näle? Mekanca. Bir Hudaýyň barlygyny nimetleri. Allah şükür. Abdullah 10 ýyl akbordan ýerine bir modun den naşte Eştilen okta sesim. Täzeden aýt internetini Google'a bir Gurban Gula aýt bir günlük bir Abdullah sökmek üçin internet bir aýda diýip ýalvar Gurban Gula. Gitdi. Abdullah sökjekdi. Abdullah sizin Teret Gurban Gula gitdi aýt Teret Abdullah sizin iň uly duşmanyňyz. Men şoňa sökjek. Şonu öldürjekdi. Ya olmaz ine şu aktivistler barsyny öldürjekdi, sizin düşmanlaryňyzy öldürjekdi. İnternetim Google'ap berin di maňa di. Gitdi. Ondan gel. Dostsan. Mene goýlaşdyrdym internetimi. Bu iş. Nerede näme de o da çözüp tapylýar. Yani. Türk masalany ýekede provider hökümet bolan soň başga çykalga ýok otayda. Güzelmi Nura? MTS hava diyor lan. Gözüm aydın diýýärler bol. Tragam. MTS wady ýol ýeni zat wady olar bir aýyrdylar, kakyp aýyrdylar. Olar bilen hem sutlaşdylar. Meýsoň oň ýerine aýnadar diýip bir sim karta çykarjak bolurlar. Ay bulan Goturlary. Buňundan başmış ýa-da Mallar. Şimdi han mallara gelýär. bol git sevip bolla git çaltyrak o. Onuň ol niye ketek tümsel altınasır bir telefonun çitiricisi var. O 5G ta gelmenler. 4G var biram altınasırın nemesi var. Tümselin damaşny interneti var. İki tane. Bolon provider bir hökümet. İslese krandan gaz otur, islese goşady otur. Häzir goşadypdyr tölümi. Gözlegmesin Allah açan, göz bir degaymesin o gasarsınız mı näme ýene. Ýöne goşadypdyr da bildir ýa. Türkmenistanyň içindäki internet azda kände bir goşadypdyr, tizligi zady. Bildir ýa, öňleri ýmoda goşadyp bolan ok bolmasa. Ýöne ýeketek provider hawa. Onuň göwnüne ýakmasa ýakkanam däller bolýan ýöne. Halky sakladan ondan, halkam sakladan okta. Erliki gıssanam, nämeseňem, halk diýjen diýip otur, aýtsan aýdy oturny.
Hudaýa Halkın ýadan bolmaly ýa ýöne. Halk men pikirimçe ýadandyr. Bu munça gorkuda gezmekden. Çünkü gorkunyň iň bir soňky ýadymy şo diýär-de. Bir adam gaterwet gorkundan soň diýe gorkmaklygy öwrenýär diýe. Gaterwet gorkmak derejesini aňar baş ýaşandan soň gorkmazlyk derejesine geçýär diýe. Türkmenim şu aşağı öýüşdüýän bar. Yo, men birinji kursda psixologiyada okudum da. Şonda mollum gurrun berýär-de. Näçe diýe bir adamy gyssaň diýe planat etme. Şolady edayma, şolady etme diýip şoňa näçe kän aýtsaň, şonça da şol adamda şol işi etmäge höwes görýär diýe. Şonça da şol işi eder gelýär diýe. Meselem aktivistler görme diýip adamlara kän aýtsaň, adamlarda aktivistler görmek, şu efirler görmek höwes görýär. Şonça da. Şoň üçin gysmal däl da, näçe gyssaň şol gözenekden çykmak höwes görýär. Assalamu alaykum. Ay üstesine de berdak edilen gurrunlar watanna, telewizorlarda ýa-da birden YouTuber we blogger we TikTok'da we özlerçe fenomen bolup görenler we olaň kanallaryna aýdylanokda Abdullah. Ýeketek şular kanaly bolan soň. Wa alaykum salam. Yani iyileşlerim gelip renklendirýär ýöne. Başından geçen problemler aýdyp, awa ýurdun içinden girip iyileşlemeden renklendirýär. Bu efiri Allah ýarkasyn bolardan ama. Короче, wara ýangy şäherde aýlanyp görün bolýan seretsem ha bir münç görkezdiňde size takdim barsa Çıkarayla sen baştan Amerikada Türkmenistanyň naçnoýlaryny reklam etdiler. Men hayran galdım. Gözüme inanmadım seredemde. Ol telefonyň başyna oturan operatoram kim? Operatoram Gurbanguly. Inanmadım o ýöne hakykatdan ama seredin. Seredin o adamlar men yani inanmarsyňyz o ýöne öz gözüm bilen göreňsiň aýtýan öňe. Öyle mi o Amerika'da da görüyorum. Vallahi diyetse bular var. Реклама, маркетинг уровень görüyorum mi? Это уровень, мой дорогой, уровень. Не твой уровень, дорогой. Suka, yo ýa-ki ýaxşy tapdyl, ýa-ki alsaň ýa-ki. Nerem öz suratymy görüp bir kere tolgunup, içimden hem bir kere emosiýalarymy saklap bilmän. Durov agam dedim, sakla maşyny. Bu nerden dedim bolyn? Ваш dedi, Gurbanguly dedi, заказал рекламу dedi. Benim он же сейчас улетел в Германию, я как слышал. Нет dedi, 24/7 işleýär dedi. Köşe dedi, köpedak restoran hemmesi işleýär da utra. Şoň üçin arkaýyn zakaz edip bilýäňiz. Olay mı? Sen açın olay mı ne? Ya ama ya Amerika'da reklam etdiler. Gözüme yaş aýdan no. Gözür Türkmenistan'ın halkını şuurdum. Krasavчик te Gurbanguly arkadağımızı sen Amerika'da reklam edip ýörsiň. Sen zakaz berip bolýar, gallanca 50 tane. Naçno ýöretýär Gurbanguly. Nичего себе. Молодец, реально скриншот paylaşalım mı no? Paylaşalım YouTube'a. Dur. Один момент. Нурана. Ты слышишь меня? Ишитýäň mi? Brat. Agam, 50 tane zakaz berjek otdur, garaşpyrmy? Давай, бер заказыңды мен сага bir bir da aýdaýyn na. Вот помнишь, не помнишь? Arkadagy ýazyp otyş wagt. Somsos güýjüm karaýam. Men Dastavkany kim getirýär? Abdullah. Motorçy kim? Menerçek dastavkaňyzlar. Ata oğul ikisi, Serik Kuryer. Serik Kuryer. Bak ana zatta. Dastavkaňyz. Dispatcher. Bala Nuri. Yürüyte seret, nazar çüyrüge hamirin tayyarlaya, nazar çüyrük, Gülnavada eti doğrayar, derdaram, помощник повар diye. Я представляю, это именно вот именно барашу, момент реально, Салим.
Ey, Yes, ben aytýaram, men şeyler bir kreativni ideýalarym var kelämde, prosta olary ýola salmalar. Ana naýda. Дай бог, şu konkretien idealan, дай бог, что случился перед Богом, Мара, реально. Ну, вот именно, просто Нуры, ты слышишь меня? Tamamız. Ha. Arkada alfam tamam diýmedin de. Men sana bukvalno вот 2022-nji ýyl 21-nji ýylyň aýagy pamoýmy. Sen ýadyma şonak men sana aý diýmeýin. Yaman yazmışça. Aytmaňda da biliyorsun. Yok. Sen yaman gowy ýadyňa şonak. Давай я тебя вспомню просто. Я тебе предложил, что, знаешь что, düşünýärmi? Men sana diýdim, давай diýdim. Meşgulary tanışlan bar diýdim. Türkmenistan diýdim. Watan habarda gepleşin. Pozup bilýär hacker diýdim. Masaka güýçli hackerler bar diýdim. Давай şolara $10,000 bereli. Pozorlu diýdim. Sen diýdin, aý. Ya birin efirden Türkmenistan televizionyasyndan nämesi kem ho birin efirden bilen. Sen aýtdın. Bizim efir. Sen pikir что ты. Her maşgala sen efirin saat 12'de. TRT Türkmenistan. Yaman owerýarlar onda da. Yaman owerýarlar. Bu ýa-da gerçek. Näme hacker, pakir goýsana, etçek görseň özüňe de ber de berker biz aýtmada. Doğru däme? Ýalňyş aýtdýanmy? Dawaýsy şu wagt biz köşedäki şaşlyşynyň kuchňasyny gürleşeliň. Yani razymy şu sastawda Nazar Çüýrük, Ferdar diýdi, zat diýdi. Şolaryň işlemelerini bu bratany. Mene 4 gün boldy, gara şu otyň bolýan Mirwadyň ýanyna durup geçdim, gelmän geçdirä bolary. Dastavka sagat hayal işleyen ekin bularyň. Dastavkada da şam otyr edýän. Indolar var. Yürü güp urýandyrlar. Ýat nomerdan can gelse. Suratyny goýaryn gahyrmetdir men Amerikanyň içine aýlar maşynyň üstünde. O bir çağırjyň nemesi bara, somsoda owerýan, somso diýip bara, o teleyirde. Gürlere banan owerýan, ne somsoda owerýan, nere şo Kurwan ulyň somsosundan mik görmelim kädiýän bara. Ödiyal kakan etten eder. İma bulos netten edýärler bular. Näme üçin şular? Şulardan başga oňarýan ýok eken. Şulardan başga oňarýan ýok eken ýöne şol. Somso diýdi, zat diýdi. Diňe olar oňarýan eken. Şolar häzir işläp oturmay talip şol efirden soň hiç olara dodurjak bolularym ka hiç päsiýetçilik berjek bolularym ka şol. Yok işläp otyrlar ha. İşläp otyrlar gerek, hiç tadım edilmedi gerek. Inan Türkmenistanyň adalaty watandaşlar. Awa. Beýleki welaýatlerde we kreşasyny şolara ýaslamadyk. Ýöneköy kafeleriň, restoranlaryň 10 ýaryny ýapdyrýarlar. Awa. Naha bolon kam işläp dur. Gece gündüz. Yo. Men öňem aýdyp görnäm. Şu wapşeda Türkmenistanyň onu ýapdyrýaňyz. O siz. Näme hakyňyz bar o? Men istesem 2 çen açyk boljak, istesem 3 çen açyk boljak. O kafeň, restoranyň girdejisinden men salgyt töleýän bolsam, girdejimden registrasiýa eden bolsam, patent açan bolsam, hemme zat yer ber bolsa, näçe onu ýapdyrýaňyz? O. Onu ýapdyrýaňyz, muny hemmesini ýapdyryň. Näme üçin şunu edil häzir işläp otyr diýe edil şu adam. Näçe bolu sagat şu Türkmenistanda? Birin ýary. Jaňadyň häzir naşnoy kafe işläp durda kal ber alyp durlar. Nirde adalat o? Gelbem gürleýäňizler ýa. Nirde näme ýok, nirde şunu ýaly zat ýok. Nirde bara dik gürleýäňiz. Enten bolýarmy? Nirde barmy? Enten zapis etdik o. YouTube'da paylaştım yoksam yok yalan gürleýäňiz derdiler o. YouTube kanalyma girin var. Yediledik güllümay var. Her kim güllýär, sag bolay diýär. Arasynda güllürmesegen bolan nokta. Ýöne güllýärsem bolyn ýürümiz agryýar. Ýürümiz gan agryýar. Babuş, ýürümiz agryýar bizim. Bir saat razı jaň edip ýurdular ýöne. Öňüne aldylar bir saat. Hormatly vatandaşlar. Şu efirlerin повторunu görecek bolsaňyzlar, her kaysymyzda YouTube kanalımız var. Пожалуйста, giringler, görüngler. Sammy важный, sammy ýakşy momentlarymız hemmen biziň şu ýanda sizleriň высказыванияларыңыз. Пожалуйста, bizleriň YouTube kanallarymyza hem подписываться edingler. Like şu ýanda hem besplatno. Owa. Именно şu surady men şu gün gördüm. Zadyň nimaly
zadında duruptu. YouTube'unda giringler göresler. Это очень даже bir günün içinde уже почти что YouTube'da 22.000 просмотр aldı. За один день. Нормально. Значит, это что-то такое там içinde. Контентті hem görünler, hormatly vatandaşlar. Пожалуйста, yine gastroya çıktı Berdimuhamedov'un suratı. Şolom Berdimuhamedov şu vakt Germaniyada halal aşşak kolyar, kafe aşşak kolyar. Germaniya gidiptir diýerler. Bilemok için näme? Ava, öde halallal bolýan, ýöne halal aşşak kolyp ber diýany ýok. Ay Allah ber da adamlar, şol Allah. ay haram vada. Ey olede. Eder ol. Emme bakçılık bar. Diňe gowlu garaşamak şondan gala, emme da garaşayan şondan gala. Ya o talip ne yaşar son severek? 55 şarlık ne ama sasiskan yiyecek koyalım mal diye. Ama öne can vatan Türkmenistan. Vatandaşlar her kim ana jurnali jaň edin näle bir her kim protest bildirmeli da her kim boş oturmaly däl o bolanok diýmeli däl her kim bir zatçyk geçjek bolmaly protest etmeli her kim biriň jurnali maşynyň aşagyna taş goýun ya çüý goýun kurban olayım adam bolsun. Bu gerek $550 mu $450 mu yanlışını oynaya çeyrekti. Ya maska alayın diye de maska için $450'ye $550 pul gerek. Goşuşalyň alalyň. Geçen tapara aýtdym, hiç kim pul ola etmedi, yazmadım. Atak etseňiz edip bolýar mesele däl. O maskasy gelýär gurban golynyň. Edil öz ýaly killesi yüz keşfi däl, adin vazin. Bilmeýärler da şu ara. Videolar çekip aýryp, gowlatır edip bolýar o. Ol Ýewropada prezidentiň maşynyna o krafga dökýärler, zat edýärler. Gara her durly haram boldyk diýýärler. Türkmenistanda da şonýa zat gözüňe getirýän şonýalyk Türkmenistanda edilişini. O haram. Men insaplı, men wara birazjyk tergiyem, köp zat ruhsat berenok. Men wara gurban golyň Photoshop edip şeýle bir zatlar edip bilerdim. Prosta men näme de bolsa, namardan bolsalar, olar ýa namarçylyk edem, ama men ýoksa men ora şeýle bir maskara ederdim. Inan aýdar o. Edip bilen, köp zat edip bilen, prosta bir kile musulmançylygym ruhsat berenok ma. Yo, ol dogry da, onu etmeli däl ýa, dogry aýdym. Ben edip bilen, lüboy adam edip bilen, gatga harym ýeläýse, beter zatlar edip bilen, onu pikirem edip. Indi milletin gözünü açmak üçin milletin gurban golynyň ne derejede milleti aldaýandygyny suratlandyrmak üçin suratlar ýasamaly da. Şonýalyk karikatur. Biz bara näme üçin biz şulaň özleri ýaly bolup bilemizok. Ine biz gowa adam boljak bolýas bilýärmi? Biz şu erbetlere meňlemejek bolýas. O gowlar hemme erwet adamlar ýaly öňüne ölen şantyny ulanyp duranok da düşünýär. Gowlar belli bir merasy we ölçegi we edýän hereketini, sözüni şoň üçin işimiz kynna. Bular özlerini olar ýaly mümkinçilik görse, bular bagyşlanok. Anha türmäde kowatyrlar, ne zarýam, näme tutulan aktivistleriň ejesi ağlanyp durýarmy? Kakasy ejesi, ýa olaryň ejesi eje dämkä? Bular bagyşlanok, bular var öňüne bir şans gelse, gorkunmak bolsun, o näme urmak bolsun, ýençmek bolsun, ýa biziň ejelerimize, bazılarymyza, aýalymyza, gelinimize, çağalarymyza hemme zat diýip otyrlar ha. Bular ýa bol bilemizok da bilýärmi? Şoň üçin biziň işimiz. Özleri ýa haramlarda bol bilemizok. Ura! Ol ýadyňyza düşýärmi Ýužny Koreýa prezidenti gelinmakda Türkmenistana. Ol pul kardaljak bolanda ol serdar aýaly bilen zady bilen gurban bolan aýallar hemmesi çykyp garşylap şu wagtdan basylyp otyr. Kardaljak bolup şolardan. Ýadyňyza düşýärmi? Ýadyma düşýär. Suratlary.
O maşkala ol turuda düştüler. Ola ayalı bilen terdar ama öz ayalı bilen 4 turuda düştüler. Olam yöredi. O prezidentim vatan haini deyip tutuk edildi vatandaşlar. Ya. Darısı bizimkinin başına var ha. Severini Южный Kore'ye aydasam Oh. Mesler aydım nimeden başladı şu zat, hormatlı vatandaşlar. Hatını, karanglar, 2000 euroluk sumka, jenski sumka var ha, şonu paylaştı. Halk bunu gördü danı, sen ahirel mi dedi. Düşünesler? Sen aylığına yaşamayan adam sende, yine şu kipiş başladı. Всего лишь 2000 dolarlık sumka. Bizlerden şu gün yegenleri 100.000 dolarlık saat takadılar. Açık. Instagram. Gurbanguly Berdi Muhammedov şobur giyen kostümünü ikincisi giymiş. Taza giymiş. Düşünüyorsun saatları bilesem aylığına yaşamadılar onlar o. Aylığı bilen evde oturan işi samolyotları bunun neveresi kim Kerim Gulu Angliya bilen Spaceboard bilen katnadı okuva prikaliz bilen. И канака, за чей счет они это делают? За ваш счет, hormatlı vatandaşlar. Sizler давайте dальше. Turciyada, Rusya'da uruşa gidinler. Bir yerde arak içip ölünler, kurye bolup ölünler. Ova stroykada yıkılıp ölünler. Mama karap ölünler. Karap belinizi ağrap. Onlar yaşasınlar. Hiç susup ölünler ha. Самое главное. Susarak ölmeli. Sesini çıkarmadan ölmeli. Вот это самое главное, bilesler mi? Düşündüğünüzler. Все. 2000 dolar. Всего lишь sumkanın üstünde sıkışıyım vatan haini ilan edildi. Bizlerde ben geplemeyene danıyı bu var hissat demeyin. Şular yal edip gürlenden var. Alişer şular yal edip gürlenden. Dımapçık. O garank komnotun içinde ağlapçık oturanlarını bu var ya köp kişi var. Görüşönden oturup ağlandı oraya ya da şonu hiç kalga dik pasaklaya ağlamağı. Ya senin o garank komnotun içinde ağlanın hiç kim bilen o. Onun için hiç kimin ruhan bıymallan o. Onun mertlerçe çıkında görüşelim da vatandaşlar o. Ya ağladın neyme, ağlamadın neyme, yükkana var, ertir yeni biri ağlaya. Başka bir yerde yeni bir ağlaya, onu hiç kim gören o, bilen o. Tavşan dağa, küsmüş dağın haberi bile yok yani. Ondan görüşelim Nefsini sağramasın. Bizlere nefsini sağramasın. Sizler 31. dekabrı beçesiz kandı geçirdinizler. Simya kruğunda bolmin, daşarda kandı geçirdinizler. Ha? Ya bu kadar edendirinizler. Yiğitler, mujiki, hemmemiz erkek. İçendirinizler de. Bin şükür şu atravanı içmediler. Bu yılı yakışı geçirdik. Ama sizler yığlap ötürdünüzler. Simyasız. Mesela hatın kişiler kanaka yağlayda buldunuzlar. Ya öğrençtinizler 7 yılın içinde telefonda поздравить etmeye beçelerinizi. Ha? Bizler до такой степени чёрстый ettiler. Что bizler ne сочувствовать edemiz birine. Ne özümüze nefsimize ağrıydı bilesler mi? Вот клянусь бара. Вот yaman görü bilesler. Но это, бля, факт. Это так. Yine bir gram başka kelemez. Talip, bratanya Gacar haramzada var da aytıp beraydı. Video çekçege anna kurban yağal bular var ha prokurorlar zatları neşe çektirip narkotik ettirip bara video çekip şantaj edip konkret o Türkmenistan içinde göreyler o. Bular mafya bular o. Şeyli bir zatları öğrendim o. Uf. Rekido Serdar Berdimuhamedov'un dövründe şöyle zatlar öğrendim yani. Türkmenistan içinde öz başına reket yöne bu reket sinyorçuluğu medyalar gıyları velayetten gelen gıyları uruplar edip öz tenini satmanı mecbur edip bulun giden zatlarını bilseniz yurdun içinde ho kaçara basılık ettiğini yanak padzeniklerin bolu da geçper. Dime akazesi öldürülmelik ne bir stop olur tutsak edilir yalak. Şolar yalak ol ya da doğru değil mi? Görüyorsun neler reaksiya da yoktur. Haramzadalar da. Haramlar da bunlar. Altıncı adziyalı kaç yolu? Altıncı adziyalı şu ulanıp. Kaçarın üstünden var ha 30'a kola yarda yazıptırlar o. En son arda yine şu teadilikte bastılar tedavi adı çıkıyor otta уже bilyalar vize çıkıyor basın. Ne hemen üstüne basırlar? Bir oğlanı zalojnik alya. Dava alyalar. Pul soruyorlar.
Pul verdi atdy. Hemen şonu Onda ýa-da doğandan çıkaranlarlar talip işten prokuraturada. Dogany öň çykyp tura işte no. Biram vatandaşlar şu pullu kart diýdi, ýene diýdi şu zatlara girmäň, o gaýrat edin o. Şu Türkmensanyna gater ödesip dur, şu barada da video çekeýin dip görmen bolun. Pullu kartlar barada o konkretni kazino oýnatýarlar diýe, näme bet, näme diýip o internet saytlar. Adinix mi? O. Onun Adinix Gurban bet Goli'nin diýen. gardaşlary. Konkretni pulunu alyp oturýarlar 20 näçe millionyň o pul sallarýarlar diýe, näme diýe. Girmäň o vatandaşlar. Piramidalar. Ular ýa-da waçylan zatlar olur o. Bir sanyň Piramidalar gadan reklam etmek üçin. Piramidalar ýamaýdy brat. Sen ýakşy bilesen. Kanaka piramidalar hazır Türkmenistan içinde. Gelin arkayın. Spokoýny açyp beripdiler. Bu ne ýamaýdy brat? Evet, vatandaşlar yani pullu kartlardan, kazinolardan daşrak durun. Olar diňe siziň maşgalaňyzy ojoňyzy dagadyp, puluňyzy alyp sizleri kıyımına salacak zatlardır. Onun hiç peyda garaşmaň vatandaşlar. Seredin, şunu men ýörüýte suratda düşürip aldym da karikaturalar. Ene şunýal karikaturalar kän çekmeli biz wagtynda. Ene Türkiýede daşy. Men ýaşaýan ýerimde halk protest bildirýär. Ene bulara garyplar, ene şular garyplar. Ondan beýen baý adam. Hökümet baýa pul berýär. Ýöne garyplara pul berenok. Ene. Ay entek anna Gurban agyň edýän jenaýetler kän o aýtýan uzyn gurrun ola nesip bolsa indiki bolmasa ondan soňky video hökman çekiler ol bardy. Yani çünkü men agdak geçtim. Efirde aýdylan zat o efirde aýtdym. Soňa etdi jenaýet etdi. Yani men aýdýan sözüm emmesi dogrudygyny özüňden göz ýetirensiňiz. Bize yalan yoktur o. Bana hakikati görlendirýänler. Ya patvrjda men diýeri saýat şolatlar. Men gözüm bilen ýandan gördüm şonuň şeyden. O gajar diýilen haramdady. Ol şantaj edip, zat edip aýal gyýdylar. Gözüň eýleýärmi? Vilayetden gelen görül gyýdylary urup zat edip, zorlap, olary teňni satmany mejbur edip, bar pul diýilin tapsaň tap diýip, boynuна gyzylaryny siryoşka salyp beren haramdadylar olar o. Özüm 2 sany gyzy bar o any Gurban diýilýär. O taparataj. Allah'dan korkusy ýok bularyň o. Ziýany ýok. Korkuňyz bolmasa inşallah türmäge basylyrsyň onda aňarda. Olar ýaly adamlar türmede gowzady diýerler. Pakpada baýtsy diýer. O taparataj. Doğru. Ustada bir an orwan vardı bilýän ýa talip näde awaryň ýetirmeli. Ay menem bilýän, kendat bilýän. Men bilýänlerim ýetdikde уже. Oňa tak. Fon kontrol ýetirdi ya. Kim pullu kart oynadyp ýatyr, kim şantaj edip ýatyr, kim kimi sonra çeken olup urup öldürüp ýatyr, polisiýaň padwallaryna, mehemen padwallaryna. Hon iyi. Alişer, assalamu aleykum. Biri özün prezident sayan olupýar. Waleyküm salam. Şol ine şu habarlar aýdylmaýandygy üçin watandaşlar şonýa zatlar hasam köpelýär. Haçanda habarlar aýdylmasa, edilýän jenaýatlar aýdylmasa, şonýa zatlar hasam köpelýär. Haçanda bir ine şu wagt talib aýdyp berdi, Nura aýdyp berdi. Şonýal jenaýatlardan ýekejesi telewizionyada aýdylsa, soň çöşläp şoň izinam tapardyk. Çöşläp polisiýa işlese şoň üstünde. Şo zatlar tapylardy. Ýöne habarlar aýdylanok biziň ýurdumyz ýapyk ýurt. Biziň ýurdumyzda hemme zat Gurban Gula diýişli. Gurban Guly ruhsat berdi. Aýdylýar, bolmasa aýdylýar. Gurban Guly Berdimuhammedowyň wagtynda şunun döwürsür oturan wagt hiç kimin ölmäge hakkı ýok. İnanın ama şonday. Ölmäge hakkı ýok. Ölse hem yakınlarının yığlap egremäge hakkı ýok. Ene şonday primerde ýaşamaly bizler. Şoň üçin Feredin. Şu Hoca Guly ogly Şah Muhammed, soň Kemal Çürük bar, nasilnik olam.
Hojaň jigiti var şiiri Ebu Bekir üýüşüp ýalkymda kart oýnaýarlar. Stollaky duran pulam $200.000. Gözüňe diýilýär, $200.000 kart oýnaýarlar. Oňa näme diýjek? Biteken diyecek. Ana gördüňmi? Yumurtkasy geldi. Adar verme. O Talip neyle oğlanım? No kurbana sos bile ot sen bara. Bir yerlerde Salam var. barışırek. Alma o efir o gayrat edin o. Öyle buçuk yandır o. Kovman oltan yani kovuyan. Götüne de bir yer dursun o şoňlan. Sebäbi bul yalançy töhmetçi ya arada hemme zat etdi o bulu. Özüm gelip hiç tat bolmady ki ali efirde girmem gürlen bolýar. Näle alma şun gayrat edin o efiriniz o. Her türlü bolup gelýär agalo. O hoca bolýan oğluny degen bolýan gün gürlä ura ya. Jappaklardaki alak olup her yerden çık gere yankanma. Ya o zattaki Mowgli. Yok Hayattan iştanlan nimetek çıkardı yırtık. Biýin atsa yüzü pado solkydan na bilýän moňla. Mowgli kino gelýär haramzady. Çagal var akella diqir ya şu da şu. Nimet Allah da şunun alıp yadından çıktı bara. Benim 2 tane account'una blog ettim bolin. Yani o account'tan da kendat yok bulurdu. Ha, bari işler, başka iş yok diňe bidin F20'de gelip bir daha dar veraýmady. Yo aramda girecek kolp yaranı var mı ya hava arasında. Çünkü doğru adam işte. Pullar atıp Mağda 28 k etti. Yadında olsa. Ara girecek kolp pulunuştur ya da hadi cevabını görür sonu da. Gör ya. Doğru. Ha. Näme sen aýdanyny gollamasalar, значит sen adamyň däw bolýarmansam. Ya talim aýdanyny gollamasalar, значит sizin adamyň däw bolýarmy? Ya bu Şunu vara şunu. Sen vara sen näme gurlayan, duýsuz gurlayan, manisiz gurlayan, sen gurlayan zatda smysl yok sen bilýärmi? Bu bir zatlar gurlayan. Näme vardy gurlaşylar? Yankı o spantow gurlap berýär, yo. Gerçekten bilen Polşada ol näme kebapda şol bir kebap näme onu gawatlaşdyr ýastan aşakda kene şol. O taýda bara burnun simun aşyryp şo taýdara o şu adam mam sen videoň görüp gelýän atdyk gurlaýan daşlaşýan molin tersin gurlaýan et direli şär olany keniňe. Yani öyle de Abdullah yine geldi da Abdullah. Ey Allah. Ama yine geldi deyip çünkü hala yok meni adasından. Kebap king edildi kebap king. Yine geldi. Yine geldi. Näme ýok? Ýede diýen maýla biriňe taýygy ýan menden bir gün. İyi muňa gerek kim böyle? Men o hal kakaňyz men siziň. Näme boldy? Kim bulaydy? Näme öýle? Alış magara. Uspokojitse. Allah sen. Kakanız huyet ettin mi o bile? Papan düştün. Kakanız bile. Nime? Davay normalny gurle. Sen normalni gürle. Ben sana iş orası başlayayım. Halis dongdun mu yani mi? Ýagdaý gowy edýän. Talip näme diýän o dongdun diýip alkaşlar dong ýaro men keyip tutýarlar bratok näme dongmas o. Doğulun biriň taýygy ýan, iň soňunda biriň taýygy ýan menden men daýdy. Hak sen bara kavmuş kalınız bara. Hayır çıkardım. Ferhat sen açılda gel. Gurlaşa. Son içkildim diýmek no. Bilet kulağını koparamam sen Samsung bilet. Normalde gepleşene bilet. Senin önünde star şeysi yatıyor bunu bile. Hayırlısı bakalım yani yurtta sonki doğrularda esasen şu kazino pullu kartlar onun internet saytlarında oynayacaklar diye şular var arada bir genişleyen malumat alsam benim şu var arada video çekip yurttaki halkın pulunu ne edip uğurlayalar ne edip ilki anamına sokyalar sonra ne edip Allah'a düşürüyorlar şu arada video çek ne tip olsa şolar bana bir sanak nemede yazdı hatta ala vayda adam oynadıp gören biri var o çar şavlün diye yine diye olur şu arkasında dur diye
On ýaly nemelerem geldi. Şolary hukman men paylaşmaly çünkü действительно yurtda şu wagt alanally. Yani kim näde bolýan bolsa alsın ýöne alsın. O kazino, pullu kart, o bir kısansını gazandırýarlar. Şo taýlaryny reklam etdirýärler. Ana olam men mer gaýdyp çykýar, soňundan sokup çykýarlar. Aýagallygyna şu wagt. Her kim eklenç kynlygyndan nira ýüzürjegini bilen okmy näme? Garaz. Arkayım olağam. Afurdaçylyga ýok. Gerekli maglumatlar nisip bolsa ýakyn wagtda eliňe gowşar. Seňem bilýänleriň bar, geçen aýtdyň maňa. İnşallah jemläp emme zady halka ýetirir. Bu zatlary aýtmaly. Bular wara emme zady el goýdular o. Öz garnaşyr etdirýär kyzynyň zady madinlikde. Emme zady özi. Halkymyza düşman o bular agam. Bul maşgaly. Yurdumyza düşman, halkymyza düşman. Bir peýda ýok şulardan. Hiç şeýlek. Hakyky watan dönükleri. Hakyky watan dönükleri. Watany çökürdiler. Watany bitirdi. Halkyň ýardyny ýurtdaşynda gul etdi. Indem halkymyz bilimsiz bolan üçin hem ýurtdaşyndaky adamlaryň ol başga milletleriň toruna düşüp görler. Ol o agry işler edip gör, ondan soň o kimsini tutup bara kapsynda gul edýärler. Çünkü dokument ýok, bolan üçin hiç polisiýa baryp bilen ok. Şeý diýem, biziň milletimiz nälik bir ýok bolup barýar-da. Kelek bolup barýar. Şonuň üçin biz bara öz watanymyzda bolar ýaly bolsa öz watanymyzda ýaşamaly, watanymyzda işlemeli. Şo ýerde toý etmeli, ýat etmeli, hemme zat etmeli. Egerde biz şo ýerde bagaply ýaşasak, şo ýerni biz söýür, şo ýerni biz gorar. Egerde biz şo ýerde bagaply ýaşamasak, asla o 5 ýylda bir gerek bar gaýtsak, ýagat etsek, onda biz o ýerni söýmersem, o ýere biz kwartrant bolar. Kwartrant öýüňi oňarasyn gelýän däldir. Meselem biriň öýünde kwartrant ýaşasaň şolaya bir manadan beresin gelýän däldir. Iminna watanam şonýaly. Sen häzir Türkiýede bütün ömrüň Türkiýede ýaşap, o Türkmenistanda da kwartrant ýaşasaň käwatlar gaýtsaň öz öýüňe. Onda sen o ýerni söýmeýän. Ýan gaýdanyňa birde zat bar. Hormatly vatandaşlar, men Palançaýew, men gaçak kaldym. Azat danışmanlığa yüz tutsanız sizin gaçak problemanız çözýär. Ine kanaka vatan sen ne kanaka vatanın gürügüne doksan söýgi, möýgi. Ne bratan hiç kim gitmeyecek. Понимаешь, hemmesi biledi turstov Türkmenistan'a gitsen realna açılık. Düşündük. Şoň üçin prosto şu zady bilinler. Sizleriň beçeler öse oturan. Eğer de sizler öýlenen bolsaňızlar, beçeňizler bar bolsa da hormatly ana atalar. Men pikirimçe eğer de göreşmeli olsa strok şu zat üçin göreşmeli. O sizler meniň iň sammy bispokойтsa da oturan zatym geleceğimiz. O şo geleceğin içinde meniň geleceğim, meniň beçelerim geleceği. Şu üçin göreşotman. İslere hem sowetoy. Bir zat ýatlatjak biziň efirimizde gelip arkada aklajak bolanlar asnawy ay türkmenmaşdy urnan narkomançylyk wady bolýan. Hudaýa şükür şu wagtlar, aşanatlar arasa bolly näme bolly. Narkomanyada nerwet bollar şu wagt. Onu pullu kartlar, kazinolar, maşgalalar dagada oturan ha. Yani näme üçin bu zatlar diýen bir narkomaniýa näme üçin bir hojalyk dagatýar. Öýüň zadyn satmaly bolýar, öýüň öýüp gelmeli girdejini alıp başka bolgusu zatlara gidiren üçin narkomaniýa diýilýär. Tapawda näme kazinolara gitdirýän bolsun, pullu kart oýunlaryny şolara zatlara gidirýän bolsa. Bu narkomaniýada nerwetde hem ol. Ama o da gep tapňany. Yani Türkmenmaşyň duruna ýere sokduňuz, Qurban uly bolýan. Birden gülaşdy hemme ýere. Bäh. Abuňa da näme jogap berjeksiňiz indi? Ну давай, Gurbanasız pişiti. Tabletkalar vasitesine. Bir giden apteklarda tabletkalar hem satylyp dur. Olam bir Недавно их человек пошел в магазин, я ему сказал, что сегодня нужна машина. Ты просто посмотри, брат, через 10 минут ты же там будешь. Талиб, микрофон açık. Закрой его.
Yerden tez geliyor yani. Yine de alma mı ne? Gurbana söz блядь. Çıkardık abi. Jack anane babaya блядь. Kim alıyor onu? Men moderatorlam bir aldı. Sana ayttıran yani sapara taşten aydan soňa. Ya bu konçinne gurbana söz o. Apteklarda, apteklarda tabletkalar satılıp dur. Psikotropni dermanlar. Ola barıncı. İkincem pullu kadinolar, kartlar, pullu nemeler oynalıp dur. Yurdun hemme yerine. Narkomanyadan erbet mi değilmiş o zatlar? Ayırdı ama. Ayırdı olmasa gitmedi o. O lipuçka bile. Bolya o zat bar. Siz Türkmenistan'ın içinde prokuraturanın yokorku wedipeli adamları hem de hopulun yokorku wedipeli adamları oturup bir jaýda kart oynap olaryň atlaryny bilýänler. Kart meselesinde ýüze çykanda aýdar sizi köpeňe. Taýýar boluň ey. Aýdyn şolara. Kart oynamasınlar. Eyvallah, o da sen yurdun ara. Yankı anna urwan diýlen. Öýün oýnady ýa-da oturuyor. Çüýç gitdirip. Bu vatandaşa ýalňyşmasam maksat saparym radyp. Azartny ýygyryk. Bu vatandaşam. Oğlanlar Bilemi? Nura şeyle soruwa da Oh, Nura şeyle soruwa da aydat. ne bir dün efir aylanıp börün olyn ay bir efirin üstünden düşdüm olaram şular ýalaky aktivistler nadyny aýdyp oturjak gel. Olar aýtýa meselem dünýä suwdy ýalak bir zadyň üstünden çerez dokumentan resmi görnüşünde edeliň diýe şonu dogry hasaplaýaňyz men siziň pikiriňizi bilesim gelýär şu interest. Nime dedi men nikira Näkil hasaplaýaňyz. Gallanca da gaga suda Ne mesela aydaly Enne şolar ýalara kawa dünýä suwdy var mesela olar aýtýa bilemok olar dokumental aýtýam ýalan sözler men onuň biljek gali onu mesela plan saýtda şonda mesela gol çekdirip 300 000'dan geçti adam sanyň diye iş goýgap bolýar şolar ýalara bir zatlar aýtdylar men şol interesni bolup kal şonu ýöne bir bilmek diýen şol ýalňyşmy kaýar Petisiýa diýilýär, köpçüliklerin çäre görülüp gol çekirip. Men bilem o gol efektiwni bolarmy, bolmazmy? Çünki Türkmenistanyň özi bir diktatura rejimi bolan soň al международный sudyň üýtgeşige gidip bilejek zady ýok. Ýekece çözüt bar olam halkyň aýaga almagy. Biz hiç bir международный gurama da kömek etmeýär, biz özümiz aýaga almasak. Yok, challenge organizations then. Hasaplayan ýöne şu prosta interesni bolýar. Talıp, есть такая тема, да? Aydır aşır. Seret Dikko. O da öň etjek bolup gördük biz. Oňa seret onu prosta edeniň bolan ogol. Prosta meselem at familýaň berigada gol çekeniň bolan ok. Oňa pasportdan görkezmeli da pasportyň hem suratyny görkezmeli. Garaz oň jogapkärçiligi bar. Şo Yok, Abdul, смотри. Hakykatygny görkezmeli şol adam. Смотри, братан, challenge organizations, şoňa meňzeş zatlar bar, но здесь такая ситуация, ребята. Давай честно gepleşelim, men ne budu yulit da. Bizlerin halka şu zada kol çektirme üçün, şu petisiyalara kol çektirme üçün ben пока не думаю, то, что халкımız готов. Это раз. Çekede определенный adamlar. Kim hazır şuyun aktivisttir, kim yüzü açık. No kalanını çektirmek problemi boladı. Düşünesizlermi? Bizler şu gün реально с каждым надо отдельно работать, да, bizlerin vatandaşlarla, потому что убедить etmek gerek, то, что şu zat edebiledi. Düşündün mü? Bir anda кто-то говорит, да, там кто-то что-то говорит, ну давай, братан, делайте, обязательно подключимся. Eğer de реально bähbitli bolsa или sen где-то bir 500 kol çekti 500'te da bize ama обязательно bizden baramız. Bize birinci очередь baramız aktivistler. А потом уже eğer de vaporot girse все никаких проблем. Но bizlerin görüşümüz, menin ilişkini görüşüm halk bilen Talıp doğru ayda oturan. Ben соглашусь. Halk bilen şu gün общаться belli bir noktadan son bir решение alıp
Şoňa göre ili zat impeachment ilan etmek, düşünesem. Вот что-то такое, да? Ну, в первую очередь, halk bilen общаться edip adamları zada getirmeli. Bir özgüven vermeli. İşte bu her kim ne Ayşer'den kemmi, Abdullah'dan ya Nur'dan, Talut'tan benim bir yerim kemmi bile. Ова. Мене буду требовать свое, у меня проблемы есть. Вот как-то в этом роде, да? Дальше больше видно будет. Etsinler, bize подключимся, никаких проблем, ребята. Опять-таки ben öz adımla ayda Men onu oturmam. doğru hesaplamak Alişer. Men onu doğru hesaplamak sebebi ol mena eşdemek dünya yüzünden bolmy bolmadymy ýöne. Şu maňa interes nolala şol nähili şol işlenok bilýän şonu torjak goldum. Yo bilýär. Dünya guramalar näme edip bilýär? Dünya guramalary sanksiýa girizip bilýär. Sanksiýa. Bir daha da deyin. Misal verecek. Ženevra'da edil şu wagt ýaly Nömentide bir gysgaçyk nimetine Türkiýe tribunali Erdoğan'ı tribunala verdiler. Yani garaşsyz sudda şo taý garaşsyz sudjalar gir gatnaşdy we şo taýda da garaşsyz ýagdaýda da tribunala verdiler. Yani ina şu taýda men gysgaça diňledim. Da. Felix telefonu getirsene mi? Sesi yaman hayal. Men size şonu ýazyp dinledeýin şonu tribunal ýasap bolýar watandaşlar. Ya ýöne bu pula durýan zat elbetde. Watandaşlarymyzyň goşuluşmagy esasynda tribunal gurnap bolýar we şo tribunalyň çykdasyny yürüte kontrol edýärler. Şo gatnaşjak sudjalary, şo taýdaky tutuljak ýeriň arendasyna zadyna tölemek üçin yürüte bağış kampaniýasy gurnap bolýar. Şeýdip garaşsyz ýagdaýda tribunala berip bir giden maddalarda gurban ulyny serdary eden işler boýunça tribunala berip şolary halkara derejede jenaýetkar diýip elan edip bolýar watandaşlar. Ýöň bolan gatçy men häzir size nimesinem dinledeýin. Türkiýede Türkiýanyň Mertliň meskeni. Seret soňal manipulýasiýa edýärler aýran Şek getirsen gurar ellerim. Harlamak bolmaýar mukaddesligi. Hak halamaz. Halk halamaz dönügi. Namart götürmeýär aşa mesligi. Yat yurtda watana hıyanat etmek. Atan gursogyny çüýlemek dälmi? Garnyň Sağı duýdumy depmek, eneň ak süýdüni harlamak dälmi? Anjamaz yurt, bir biýdöwlet har üçin. Ojagyny depelän asla baýnamaz. Döşün gerip, namus üçin, ar üçin. Can berip, can alan Türkmen ownamaz. Sözünden ot çykar gözünden gyny. Watan tuğu Türkmen üçin edizdir. Alşer ağa eşitýänmi şu sözleri? Hawa seredin Bizim şey deyip aşak. Ben Julia, men de komentar bereýin da şol goşguýyňa seni. Seredin watandaşlar soňky döwürler şi häzirki özüne aýdymçy bu nämeçi arkadaga dowamat ya şonýalak zatlar aýdan bir blogerler var da şonýala aýdym goşgy şahyrlar var şonýaly. Watandaşlar şolar bir biziň talabymyza hiç hilek jogap berip bilenoklar şolar. Hiç hilek aýdya watan diýer pizdes, watan iň uluzat, watan mukaddes, watan süýmeli, watana hissat diýmeli däl. Şonýalak zatlar diýerler da. Sen watanyny başymyza ýapalma. O watanda çörek bolmajak bolsa Sen watanyň däme bular bajyň sen watanyň däme haramda. Seret sen mal. Seret
Seni Abdullah coştu. seni adam yerine koymasalar, evet. Senin vatanında seni adam yerine koymasalar, ol vatan değil. Onu ne için o yerde yaşayacaktın? Gal verse yaşanoklarım adamlar yurttaşına kaçıp dururlar. Sen şu yerde adam yerine koyulmasan sen ne işinle koyurdu? Bir söz bilen yok. Sen unakı kelleni artmasana. Gurbana soskalar, mağa karanglar. Bitte sorağım da o sizler mert ha. Mağa karanglar. Bizlerin arkamızda bizlerin hakikatimiz. Naša pravda da bizlerin arkamızda halk. Bizlerinki tek ecir çekip yürüyen adamlar. Sizlerin arkanızda sizlerin suk inanmadığınız, özünüz inanmadığınız arkadanız duran. No yüzünüzü açınlar ara katya bu. Açınlar. Aydınlar ara. Ine men, ine goşkısı, men suk soskanayam tut elinde. Men gurbana sos de. Men gurbana soska de. Men şu de. Hadi bakalım erkeğiniz var mı sizlerde? Yüzünüzü açıp aydı bileceğiniz ha? Yok sizler de mertlik. Söylesler kaçaslar. Sizler adekvatlı diyalog alıbar bilmişler. Argumentirni sorağımıza argumentirni sorağa cevap verbilmişler. Sizler mal bulduğunuz için bizler sizlere çopan bolamız. İminli gurbana soskalara. Понимаете? Düşününüzler. Sizler söyüp kaçı gideniniz bilen. Demesler özünüze avray bilesler. Da sizleri tanımaydılar. Nabarot, это в плюс. Понимаете? Hakikati ayda oturan adama söyüp kaçsan sana ene peste komentariyada просто bile по самые помидоры verediler. Düşününüzler mi? Ne будьте глупым. Yo, alşereke yankı koşka cevap vereller. Gurbana soslar, boş ver. Olar yine yankı koşkuçular var ya, yankı şahirler. Olar asobinli propagandistler, olar ayratin. Olar ay vatan, ay kılıç, ay Türkmen kelpegi, Türkmen alavayı. Bu ne hil beyiklik, buna ne hilektin söz deyip bilersin. Deyip, yat yurtta vatana sökmek katiyerin var. Deyip sonyalık vaat ediyorlar da, sonyalık rolu giriyorlar, sonyalık artistler, şilyuhu artistler, sonyalık rolu giriyorlar. Cemal Saparvayalık, haramdadalar, indi täze reytinge geçtiler, täze dereceye geçtiler, o derecesini yok orlandır, otuyorlar. O kurban kulu çıkka o yerden, ay asmana suda, dünyada parahat olsun, parahat dünya olsun, bombalan sesi eşitilmesin, kalkbutta şoň özünden başka bomba atıp oturan bar ýalak Türkmenistan'da. Türkmenistan'da diňe kurban ulda bomba var. Başka hiç kimde bomba yok. Cemal Saparova dedin mi? Cemal Saparova var. Ola indi özünün kıryapkadygyny boyuna aldı da ortada. Yok. Cemal Saparova şu yaşında yana 5 maat üstüne korsan saltazını payladı yan kayda oturan zatlarını bilesem. ben bilesem nime hayran. Hormatly vatandaşlar, men одного не могу понять, да? Şu gün bartı dostoyny men yaş wagtymda bir tormuzlara öğredetler da adam bol. Или birini götüne saunsuz girecek olsa недостойный поступок etme. Zatlardan daş dur dediler. Şu gün bizlerde modaga mindi yalakalık. Bilesizler mi? Именно saunsuz girmek, yalakalanmak, bir какой-то bir ne bileyim ben etmeyen işine etti o. Hazır karanglar. Bizlerde realni da честно her ikinci 3 aydımcıdan ya ikincisi demeyin. Üç aydımdan üçüncüsü hem arkada şohrat dep toylara çıkardılar. Короче şu bilet götürülmeyen bileti arkada şohrat bitti aydım обязательно ayda aymalsan. Arkadağın sayesinde arkadağa şohrat. Bilin çöze hirnya hormatly vatandaşlar o. Bizler hem şuna bu gitti. Yok bizlerde kandı boldu. Niyazov geldi Serdar'a şohrat. Yok Türkmen başa şohrat. Gurbangulu geldi arkadağa şohrat. Bu geldi arkadağlı Serdar'a şohrat. Indiki gelen вообще başka bir lozuk bilen gelse ona şohrat. Hvatit o.
Eliniz Alışır, harmadı mı sizleri? inni milletin atası diye adalıptır abi. O milletin atasına çok bilmeden. Ana beni söydürtme. Ya böyle hemen ağzım bozdurtma doğru. İşte olsa düşündün mü? O alus böyle hemen gepletmeyle hormatlı aktivistler yavaş. O bara oturup doğru düzgün bara CEO öğrensin birinci birinin atası olmadan. Tamam mı? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aleyküm selam bura. Hoş geldin. Ya просто yani eşittim de bu toşta bu. Kabirleri oluşaylarman o sizler pikirlesler Türkmenler o pikirlesler goşku bilen aydım жизнь şuna прекрасно bolu gidedim. Goşku etseniz жизньinizler ütketecek olasılar. Bir Allah'ın bu ayatlarını işitseniz sizler de bir teninizlerde bir tıkanın bir tüyem kımıldan mıydı? Pikir etmekle o aydan goşkular жизньinizden senin smyslı iş o bilen krasiv bolu gidedim. Estağfurullah, estağfurullah. Yo, şu goşkular bilen halka görüldi olup halkı propaganda, şu goşkular bilen halkı kellesin manipüle ediyorlar da ay vatan, ay arkada, yekedir ikisi de. Şoların ikisini de söymeli, söysenen söymeli, söymesenen söymeli. Vatanın öldü. Vatanın öldü 2006 yılda. Niyazov öldü. Все, vatan öldü buladı. Son tazadan dirildi mi bile? Гурбангулы. O hem ölse pizdes. Yani vatan öldü. Я сейчас одну интересную тему найдем вам. Аза Türkmenistan'da taza номерлар çıktı, которые интернета не связывается. Товарыңыздар барды. Еще раз скажи, я не понял. Taza номер, altın asırda taza номер беріліп отырған 70'lik mi 60'lık bilmem neçelik. Ну, в общем, короче, шо интернета не связывается, понимаешь? Что она из yüklep olmuyor. İnternet açık olmuyor. Ты не в курсе, что это? Nuri, ты в курсе? Yok. Eşitmedim ben. Туркменistanda давно есть интересоваться этим, что есть такое имя. Da, Он da, дает 70 şeyle. öz aranda Türkmenistan içinde öz ara gepleşinde sen daşar yurttan zaman edebilmişsen daşar yurttan özüne zaman edebilmişsen. Dinle öz ara короче. Öz ara Türkmenistan'ın içinde. Ne internet bağlı. Это о чем говорит? O adamlar. Skoro severini Karaye'den beter oladı. Sizler вообще им там изолированы. Sizler говорят, что hazır intihaz açıldı, indi neme deriz, neme o tam açılıydı internet, короче, bolar, zat bolar. Это вас обманывают. Чтобы sizler сразу, чтобы neme etmez yalı, bunt götürmez yalı, adam ayağa kalmaz yalı. Yadınızlardan çıkarmıyor musun? Aslında beylekleri 3 günü uçuyor, 5 günü uçuyor. Sonra yalı edip sizler вообще dünyadan izolirte diye. Doğru. Alman. Bu için Alman son numara. Geçme. Yine. Şuna nime dediler? Çarjoda. Şuna Çarjoda Пашерстий гладить dediler. Пашерстий гладить dediler. И аккуратно раком koyuyor oturan. Geçiresi de грубо. Но это так, чтобы понять вам, да? Остаиваш Пашерстий и şimdi duran opa. Ne bir şurada içini tapok işleye ağam 71'likten açılan diye. Yalan gep. Subhanallah. Haydi sen şunu. Yo, vatandaşlar ödümüz biliyor ama internet yok değil mi? Almanız naçı şu numaralar. Alman var. Geçmeyin. Yok ağam yok. Şu 70'likte internet yok. Yok. Я просто хочу сказать, Слер до такой степени, вот, как не слабоумный, а наивный, сейчас, тем более, что он, да, şundak bir inancan, как Türkmen halkı o bizler bir neme bir özümüz musafir. Yine bir zat, yöne. Abdullah, teyze gelinlerden beri söz. Yöne benim teyze gelinlere söz beri. Olya dinleli. Yöne, ne şu isterim, ne şu то, что наивный. И вас и погубит, понимаете? Şunun üçün, если sizler öz даже праваңызлары, hakkınızları требует edip bilmesengizler, sizler erter вообще даже не то, что... Если сказать честно, Украинa'da küçüğün hakkı больше, чем Türkmenistan'da любой bir hayatın hakkı. Böyle köpeğin. Sen bir köpeğe burada de,
seni böyle epelen yazarlar. Özgür çok adlı. Nime hakkın var sen? İyi akşamlar aktivisti. İyi yayınlar size. Doğru. Doğru. Yani o aeroportlarda görmek. Попросить у вас, как halk için mücadele ediyorsunuz, yani halk için konuşuyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Ama şey diyeceğim, burada Türkiye'de biliyor musunuz Türkmenler ölüyor yani alkol, yani sahte alkol içerek falan. Öyle o şeylerden hatta duymuşturunuz, biliyorsunuz. Yani hiçbiriniz bile onu bile konuşmuyorsunuz yani. Konuştuk Evet, Lan bir saat sonra ettikler sen şu lütfen yani halkın sen şu at yani böyle öyle demiyorsunuz ama yani şey değil Sesin yaptım momenta. Biz bir saat konuştuk onu başta gürleştik. Yeniden arasında gürleşip oturuyoruz. Sen baştan gelmelekenin eşecek. sen şu at geldin ama. Biz şunun minuslarını, pluslarını ayttık kova. Evet, iyi ben şu an O arada yürüyüşe değil, adam çekti. Ben komentirde çok oynandı. Toştu şu nemedenlerde. Если mümkün olsa. Toştu içki satılan Türkmen alıp içenem Türkmen, ölenem Türkmen. Şimdi ben ölenin izinden bir yaman gep aytmazlar etmeli. Если sen dedi Allah seni kayısı polaşayında görecek olsa şu günü saladı sana başına dedi. O допустим günah özler sebep oldu. Da toştu Türkmenistan'da iş bulmazlığı için bula böyle gelip işle zat Türkmen hükümetin 100% günahsı var. No adam özünem bir nemetmeli. Bizlere stыдно, например, стыдно в том, что şu Türkmenler oturup içi böldüyüp aydıp kıçkırıp bir aytman bir utanç biraz şunun için ondan bir nemetmek gelmez. Просто мы пожелаем, чтобы doğum kardeşlerine neme пожелать. Терпение и это. Просто Türkmenin 100% günahsı var. Milyon % günahsı var. Orada yok değil. Hemen причина şolarda. No adam zaten özünün nafsında yine şu nafsına kul olup yine şu nafsına göre yaşayıp içip keyif edip öse onu bize sun neme değerli bizlerin vatandaşımız bize ne var utanmalı da onu başkalar çıkıp aytmağın bir неудобный bir действительно bir героизmden ölen bolsa действительно bizler var yere çeksek. Seret şunu hükümetin gıytaklayın günahı ne için var? Gıytaklayın günahı var. Biz ne için Araplar Padjelka ya da böyle Araplar Müslümanlar, Fransuzlar Padjelka ara geçip ölüp bir diyeştem davay. Ya Fransuzlar yani ya Türkçe'de Fransuz yok mu, Nemet yok mu ya başka millet yok mu da ne için bizim Türkmenlerimiz öleyen neştiyaz. Çünkü o adamlar действительно pulu yağdayı var adamlar ve onlar hiç hasan arzana kovalaşmaya. Üstesine de Turçya işlemene de giden oklar olur. Gedelence gidiyorlar. Bulun ödü yurtlarında ondan hafiye korkilli öğülerinin içkileri var. Bunların o merdiven altında yasalan arakları alıp içmeye mehtaçlığım yok, zerurluğum yok. Bizim Türkmenlerimizin aslında o işleyen yerlerine pes aylık alyanlıklar için ekonomik çek kolyalar, maşkalarlarına uğraşacak kolyalar. Ve şeydi ben inayç ekonomistem peyda deyip gidip şuları arzan zatlara kaçıp içmeye mecbur oluyorlar. Yani içmeyenin bilirdiler onu yani Türkmenin asli toyunda da arak var. Ondan yani Türkmenin o kulturasında oturan arak değil yani zaten. Şunun için yani Gurvan Gülü'nün günahı niyemede var. Halkı gariplaştırdı. Berdi Muhammedovların günahı, hükümetin günahı halkı gariplaştırdı. Halkı iktisat taydan pese kaçırdı. Ve bulum daşarıda işlemeye mecbur etti bir giden halkıma değil. Olurum o tayda gülyalak yokoru vazifalerde işlep yokoru aylıklar alan oklar vatandaşlar. Yok, İşlemek istemeyen işlep aylıklarına işleyenler. Benim diyeceğim sadece o, bu Türkmenistan sadece o Türkmenistan'daki içteki yani onları konuşmayın yani biliyorsunuz yurt dışında da çok Türkmenistanlı halkımız var. Şu an geldin biz halen bir saat için gurun ettik diye. Bir sekund cevap verin de. Cevap verin bir sekund. Risk. Ben sana momento more. Ben sana hakime
вообще bermen. Во-первых, yaşlı mı, bratok mu, bratişka mı sen kara. Во-первых, bize bunu уже 2-3 gündür dolu maglumat gele diye karaşamız. Bu zadı bizler komentirte de oturtmuz, ayda oturtmuz. Hatta ben akşam açtım, Abdullah açtı, Zatlar açtı, Nuri, Talip, Dusya açtı, yine hazır Dusya'm açtı. Bizler bu zadı komentirte de oturtmuz. Bizlerde bir platforma emez. Bizler YouTube platformasındayam var. Şu yanda zapislerimiz koyamız. Kim TikTok bilen yaxşı işledi, a kim YouTube bilen. Ben YouTube'a больше доверяю. Демократичен şu yanda var. И теперь это не моя вина, то, что ты не следишь за событиями. Это раз. Нема için adamlar içi oturan para. Bir секунд, я шел. Я тебя же выслушал, браток. Дай мне тоже высказаться. Abi Yunus bilen kое-где не соглашусь. Hemmemiz Müslüman olmalı, hemmemiz Müslüman diyen yeri yok. Ребята, смотрите, бар буддистlar вообще bizlerde Dine Türkmenistan'da наверное, да, вообще Sovetski пространство içinde analiz etseniz adamlar вообще din, min bilen işi var. Elhamdülillah Müslüman dediler de koy yarım tane. Только Türkmenistan'da molla giden son yine mere Huda yolu veresen ha Huda yolu verdin ya. Ondan sonra oturup tapçanda o molla kovda dediler. Dine Türkmenistan'da başka hiç yerde yok içine hem sapı. Это раз. Теперь смотрите. Есть такая тема, ребята, yekelik. Yekelik. Erkek adam yekek aladı. Stroykada işlesen, ya bir yerde işlesen, geçliğine gelesen, bir özün bir komuta içinde. Что ты будешь делать? Ты сядешь, бля. Yarım tal gelesen, bля, ey, oğlumun, bля, din yuxası önümüzde kepti. Telefon sor oturan bana. Ben bir tahta bolup al ver bilmem mi? La yine şu sasetler sat oturan yine pikarını da bля. Spirit sat oturttular. İçki ölen yok, normal. Gidediler 5 manat bile arzanrak aladılar. İçediler ertesi güne ölü oturttular. Ты, bizler mujik, блядь, boladı bunaka bizler de. Понимаете, ребята? Блядь, bizler hemmemiz başımızdan geçirip bir etmiş şu zatları. Но ben соглашусь с tем, da, Abu Yunus'un, то, что, блядь, bize özümüze erkedi bilmeli, rебята. Bizlere karşı oturan adamlar var. Ma karanlar, sizlere bir zat bolsa, mujiki, sizlere bir zat bolsa, simya o yanda bir öz kaladı o. Sizler özünüz azmaz koramayı öğrenmeli bizler o. Düşünesizler, inanın lan bana sizlerin bile bir yere gelip sizlerin üstünüze bitti dua patiye edebilmediler. Потому что Türkmenistan emez, Türkmenistan oldu. Çıkı bilmedi hiç kim o. Давайте берегите себя, люди. Düşünün, браток, bizler комментируем это и говорим. Мы не молчим. Ладно, я тебя выслушал. Я тоже вот смотри, я тоже вот один живу, но вот я не иду, не пью ничего-то. Пью, но не выпиваю я много. Пью. Ну, знаешь, вот в кармане у меня в кармане деньги найдутся, я пойду возьму, вот тут реально один виски возьму и буду пить. Понимаешь? Хорошо, мы тебя поняли. Смотри, mesela пожалуйста. Bu birinci safar emez. Bu уже ikinci safar buluyor. Doğru mu? Doğru mu? Yani bizler sen aşağı ettin. Bizler hemmemiz Müslüman olmalı ya olmalı. Хорошо, her kimimiz выборы. Her kim. Любой dinde içki yok. İçki dinde içki yok. Надо понимать. Хорошо, sen özünü Müslüman olsan mı? Sen ölen nasıl öldün hazır. Sen yine artık Müslümança gömerler, doğru mu? Хотя бы это должен понимать. Только мен хочу bir maslahatım sizler. Vatandaşlar, Türkmenler, sizlerden hayiş, koyunlar şu cahillerinizi, içmenizleri. Ben sizleri İslam'a çağıram yok. Bundan просто az şu görüyorsa alkol bu жизньde hiç kime ya bir peyda veren yok ya bir problema amir eden yok. Din hem mezat problemin üstünde, içkinin üstünde. İçmeyenler, haislerden. Koyunlar şu içkini, uçu bir bilmeyin, başka da bilmeyenler nasıl zaten etmenek görüyorsunuz. Уже ikinci primer. Üçüncüsünü bize üçüncü kere bir ölse sonra onu bize nime de vaydan mı? Sizlere az mı oldu mu? Привыкать edemiz. Уже привыкать edemiz. Ай! Я вас очень прошу. Emmenizlerim для меня doğru. Niye yani sadece Türkmenistan vatandaşı vefat etti? Niye? Zehirlendi, içkiden zehirlendi.
Niye böyle? Bunu konuşun yani siz aktivist olarak yani Türkmenistan kalkıp. Seredin men şoňa jogap berjek. Они сами знают, что обсудить. Они тебе объяснили же. Они уже час об этом прошли. Дай им, они пускай сами. То, что они говорят, мы... Час, пускай они 24 часа пускай это. Они лучше знают. Оставь им это. Они лучше знают, что им обсуждать. Поэтому ассаламу алейкум, рахматуллахи баракату. Allah'a emanet olunlar. Vatandaşlar Allah sizler. Bir dinläk gitsene. Men jogap berjek dedin, şuna çödgüt aýtjak men şo mesele. Deredin, şo mesele iň gowy çödgüt, halky bilimlendirmeli, hüşgärlik artdyrmaly, adamlarda içsem ölaýmaýyn diýen şübhe bolmaly. Onam iň gowy ýoly Türkmen dilinde öwre düş videolaryny goýmaly da, Türkmen dilinde instruksiýa goýmaly. Onu Türkmençe goýmaly. Onu Seret Gurbanyguly Berdimuhammedow öz halkyny ýurdun içine toplaya da şo ýerde içmel däl, jenaýat etmel däl. Ine jenaýat etseňine şunýalak wakalar bolup dur, adamlar içip gülüp dur diýip şonýalak wakalaryň üstülen adamlara bilim bermeli. O habarlarda aýtmaly bolýan jenaýatlar habarlarda aýtmaly. Yani Türkmenistan'da onu söylüyor. Siz de yani bu halk için mücadele ediyorsunuz. Ondan da siz de yani yurt... Momentum or, bağışla men teň sesini yaptım. Türkmenistan şodatlar sözle aýdyp, halka aýdyp, düşündirip öwreden bolsady, belki watandaşlarymyz ölmezdi. Belki watandaşlarymyz arak içmezdi. Egerde Türkmenistan şoda öz jogapkärçiligini berjay eden bolsa, ýöne biziň haramzadalar ne bir halka bilim berýär, ne bir halkyň hal ýagdaýy bile gyzyklanýar. Iň bolmanda şo habarlary Türkmen teleýaýlymynda aýdan ok. Bu haramzadalaryň günäsi bar şu halky zeherlemekde, halkyň hal ýagdaýyna ünüs bermeýändigiň netijesinde halk darga pıtrap barýar. Ýurtdaşynda iň bolmanda türkler aýdar şu habarlar o. Biziň haramzadalar şu habarlar aýdan oklar. Halkyň bir şübheligini ýokarlandyran oklar. Halka bilim beren oklar. Ine biziň haramzadalaryň edýäniň muly günäsi. Siz adalat diýäňiz, men şu adalat üçin diýäňi, adalat aslynda hiç kim zastavlyadan noktayan kowlanır, men gynanýan şolary, Hudaý wa. Ýöne hemme zat aňyrdan bilýän, hiç kim bärlerden tap bermeler, Türkiýede ölmeler olar. Yok, ağam Seret, şol adamlaryň egerde şol hakda habar bar bolsa belki şolar içmezdi. Belki olar şu 2021-däki 57 tane adamın ölönünü bilýän däldirler. Çünkü Türkmenistanyň içindedirler. Türkmenistanyň ölönlerden soň baran bolmagy mümkin. Daşar ýurda bara Türkiýe. Bir jamyk begenja men aýdyp gutaraýyn gaýrat edem. Evet, şol adamlar bilýän däldir şo wakany. Türkmenistanyň içindedirler. 2021-däki bolan wakany bilýän däldirler. Inden bir kil boldy, ine 2023-de çykan bolsa, ine şu adam içip öldü. Habary ýok çünkü. Bolan wakadan 2021-de 57-60 tane adam öldü. Arak içip. Ýasama arak içip. Şonuň üçin ýymynda halky bilimlendirmek, biram habar vermek, iň esasat şol bilen görüşmek üçin, şo mesele bilen görüşmek üçin iň esasat şol. Başgaça ekspertler çykyp, telewiziýada ekspertler çykyp alkogolyň ziýany barada gurrun bermeli. Halky bilimlendirmeli. Ana şonda biz şo zat bilen görüşip bilýär. Atak bolmasa bärde o barada gurlap, ağlap, näli, Hudaýa ýalbaryp, ya olmasa bir ýyllap, näli, ýüzüň ýapyp geleniň peýdasy ýok. Umuman bilim, halky bilimletmeli. Sağ olun. Nemeler? Kim kömek edýän bolsa. Şonýaly halky bilimletmeli şu problema bilen görüşmek üçin.
Garagum sen çıkarayla men. Sen baştan ver o tüm haş gelecekler var. Yok mu yani? Men internetim bitmiyor. Var Abdul. Ha var ha. Boldy. Başka şu arada aýtjaňyz bar bolsa aýdyň vatandaşlar. Umuman halky bilimli etsen, şol alkogol bilen görüşip bolýar. Ine Russiýada da şeýle görüşýärler şoň bilen. Ekspertler çıkıp, hünärmeliler çıkıp şo zadyň alkogoluň diýanlary barada gurrun berýärler. Umuman halky bilimli diýerler, ondan şoň netijesinde halkda şübhe artdy. Ol bolmasa ine biziň efirlerimizde gelip ay asmana suwda ýurt parahat, asmana suwda ýurt parahat diýip gurleýärler bar ya, şo neme asmanyň suwda däldigini bilmeýän adamlar şol. Şolar hem arakdan öljeklen biri. Hoş geldin Davlet. Kome adaylaňyz olanlar. Salam alaykum. Şükür özüňiz. Kome adaylaňyz. Sen näde? Kome özüňiz. Şükür elhamdülillah. Davlet, sana bir soru berjek da. Men sana bir soru berjek, bir jamyl. Sen bir soru ber. Keret, şu wagt gatgy inançly habar o bizim vatandaşlarımız ana şol yasama arakdan ölüp spirt içip öldüler, metil spirt içip öldü. Arak del oň ady. Arak içip öldüler. Inendi köp adamlar şonu görüp, İstanbul'da Türkmenler şonu görüp içkini goýandyrlar, namaza başlandyrlar. Doğru değil mi? Habarlı oldular. Haçanda şonu ýalak wakan görse adamlarda hüşgärlik artdy. Hüşgär bolup başlaýar. Ondan egerde şonu ýaly wakalar Türkmenistanda aýdylsa, Türkmenistanda da köp ölümleriň öňüni alyp bolardy, köp jinayatlaryň öňüni alyp bolardy. Şonu pikir et gördüňmi? Davlet. Ine adamlar Soruňa agam men soruňa bara agam dol men düşünmedim ara içmem soň bolan bara. Ýok, bir daha sorajak bolup geldim. Meselem Türkiýede hemme jinayatlar aýdylýar da bilýän. Türkmen Dur yankı aydanlara düşünmedim devlet şu wagt hiç sat. Ya Türkmenistan aýdylanok diýip diýäňmi ya? Ine meselem Türkiýede aýdyldy da şu waka. Ölüm, jinayat, nankörlük aýdyldy. Neden o gürletdi? Ondan sen pikir edip gör egerde şon ýaly wakalar Türkmenistanda da aýdylsa, adamlarda gorky, ondan hüşgärlik derejesi ýokarlanýar. Men öýüme gelende arkaýyn otur, ýejiň arkaýyn. Devlet bir hafta olacak. Sen misal üçün maşyny gidip barýakan ýolda awariýa görseň, maşynyň has akkuratny sürüp başlaýan gerek. Onun habarlar çıkarılsa, misal üçün Maraşkawat ýolunyň planjy kilometrini erbet awariýa bolupdyr, ölüm bitimli bolupdyr diýip Türkmen telewizionyna çıkarsa, hasam şo wakany eşitersiňde, ýene misal üçün öňünçäsi ýa-da ýa-da bir ýer gidip barýansyňdyr da şo kelläňde bolardy. Ýene akylly, akkuratlyca turursyň belki şeýlem. Şu atlar, şo kemçilikler aýdylyp durulsa, adamlar birazajyk hüşgär bolmagy öwrenýärler. Gödüňüne getirýärler, gynanýarlar we şo wakan täsirini 140-dan 150-den türýän bolsa belki 120-den geçmez, 100-den türür belki. Şu atlaryň peýdasy bar gerek aýdylsa. Ya diýjek bolýan şu
gör şolar ýazat maçyma sever ýa diýjek bolýan-da adamlara, dogrymy? Adamlar güçlü derecesini ýokarlaryň. Bir güne eşek kimin taýygy ýersiň biriň haýsy gününi bilemok ýona. Haýsy gününi bilemok. Bir gün eşek kimin taýygy ýan biriň. Ba. Setin yaptım teň Mary. Töz berjek. Seni ödem o bolan wakadanam diýer salman goýýan. Men agam berde arak ýasap oturan ýok. Yasamasınlar. Bir, iki, yasalany içmesinler. Magazynyň alsynlar. Go 2 manat pul goýaýdynlar. Erkim gadan ýandyra doganyň skeniň dünýesinde. Ökman arzan zat aljak bolup ölüp bermelýän. Zat ýokdur doganyň skeniň dünýesinde. Hawa. Ya bir şu huşkar olmak için ölüp görkezmelmesi de doganyň skeniň dünýesinde. İyimna. Onu Marokko bilim Türkmenleri ölüp görkez aýmasaň bolanok. Marokko ol wara ony Türkiýede men pikirimçe käwir tekel baýlarym satýar öýden wara şon ýaly nimelerde. Türkmenler bir-birini öldürüp beren satýanam Türkmen iki tane ägele görmedimmi? Sikile salam mertullar ha. Men täretleri. Gördüm ben doganyň skeniň. 19 adam öldüräň 9 tane Türkmen galan başga milletler ýaly. Ay ejin ne bölüm indi şunu 2 manat koýsa Nuranna 2 manat koýsa magazyna gitse akuratynda berilen ok janagan. Doğru wali Türkiýanyň ýagdaýy belli ho Türkiýede her kim marzana kowlaşýar o taýda onýaly. O da şoda. Gelen habara göre ýany bir watandaşmy diýdi da sol diýe original çüýşelere goýulan diýe. Original çüýşeler diýe daşy. Hudaý saklasyň. Ardan da düşmelläle Hudaý saklasyň. Apşe içmeler aslında bolyn. Yo indi so habar eşitip molla bolup beren badyr namazlyga minenler badyr ara. Indi kimden görýän mysalyň Abdulla sen kimden görýän şo ölenlerini kimden görýän sen mysalyň? Men indi türkmenleriň bilimsizliginden görýän. Ay sağ ol. Bilimsizligi. 2 manat koýdy onu sen gitdi bu goşa berýärdin. Al 2 manat goý gyskanma da öýüň agyra gurada. Okman da onu ki mud içmelýän zat ýokdur işekmi? Goý 2 manat da gowrak ýerdin. Alay da onu ki biriniň ýasandan almada. Hawa. 2021-de bilýän bolsaň şondan 57-60 töwre adam öldü. 2020-de. Hudaý saklasyn şo wagt bir Türkde dowa agam ejen agramyr gyny bizde serwet bolup da şonda näçe adam öldür 20 näçe adam öldür zat ýanlar. Arak ýasaýanam türkmen alýanam türkmen ölýänam türkmen no. Näme etjek any? Taýda bolýan Türk oňar satsa onu türkler günäkarlasyn. Türkmen däle oňar ýan türkmen özlerini öldürüp bersiň da zodon. Biriňe taýagy ýan onu haýsy günni bilemok. Bir gün çynma düşersiň türk'e bararna. Ya alişer ýasen. Işik kimin kowulajak ýydyňyzdan. Gel. Gelýän kimay? Bolýary dawa men dowlunyň elläp oturna. Her gün welleýänmi? Mandan bir hep döwüm. Ay agam pulu bara her gün doglanuny o ejen şu gün 26 ýarym ýaşadym o. Ba. 26 ýar. Ýa neme diýdiň darýam? Aýdy ber. Aktivistleri görýän söwjek diýen näme aktivist görmek jenaýatmaýam. Düşünemem. Ey, son jenayatlaşdyrýarlar da hökümet. Ondan ýene bir zatlay aradym geldim internetim pes işläp ýa işläbilmän nemetmän çykyp gitdim we neme dip aýdy bilmän nemelay bir söz diýdiňiz da şu taýyk gelip guruluşdan öýüňe barýarlarmyş näme şu tak geleniň öýüne barýar diýdiler näme diýdiňiz ha? Ey, at familyan ýazyp gelseň, at familyan ýazyp suratyň goýup gelseň tanasalar öýüňe barýarlar. O at familyan goýmasaň hiç kim öýüňe barmaýarlar. Suratyny goýmaly.
Yo dinlam at familyam neme däl ulen men Türkmenistan içinden giren tağam. Yani şu gel ya diýen ulen şu dinläp oturan şu gel ýany yüzlenjek bolýan şu gel ýany gerekli maňa ulen şoň bir aýtmaly zatlanma ulen. illa Hökümet diýilýän bir nemede hazret näil düşündürsem hem jenayetkär tutýar dogrymy? Jenayetkär edýän gözleýär hökümet jenayet etseň tutýar basýar dogrymy? Hawa. Onu şu öýüňe gelýän hökümetden şu. Hawa. Ana şoňa men kömek etjek bolýanlar şu öýüme gelse men jenayetçi bol tapyp berjek şoňa alay tutmagy. Men özüm şäheriň içinde gelýänler nara. Nemede hiç yerde işlemok kiredýän. Len esapsym ýadadım şu gaýlardan hakymy ýidirmeden ýadadım şolara bilen şu ejem bolosy bir edýän kanundan çykyp edýän hereketlerini aýdyp berjekler şu öýe gelýän kim ma bolsa öýme gelseler. Şoň üçin elim başlaýam şu. Ay ol on ýaly problemaň bar bolsa gelmez olar seň öýüňe. Sen garaşýan bolsaň gelmeýär olar. Ýöne sen garaşmadan gelýärler. Abdullah salamu aleyküm. Wa aleyküm esselam, hoş geldin Yılmaz. Hudaýa şükür. Ine şu Yılmaz bolan wakalary gördünmi? Owa gördüm ha. Ana vatandaşlarymyz Görüp inan hatda şonýalyk Sonyalık yönököy zatlarım. Yönököyem bir tarapdan dälim, bir tarapdan adamlarda güçgärlik ýok, bilimsizlik var. Men bir dostum şondan gitdi da. Şoň, seňem dostum. Wahy. Türkiýede gitdimi ýa Türkmenistanda mı? Türkiýede şu taýda 22 ýaşynda oglan. Şyl mi ýa? Şyl gitdi, ýakynda gitdi. Ay. Ýakynda gitdi. Bu 50 sany adam öldü zat diýdi. Hawa. Ol mundan 20 adam başty bir ay bolup da şoň nemeden aradan çykanyna olam şu spirt moý bilen gitdi. Näetdiňi? Olam şu spirt moý bilen gitdi. Gaçagara içip zat gitdi tamam. Spirt zat içen oktan gaçagarak bilen gaçak arak alyp Olam İstanbul'da boldum ýa başga ýerde boldum? İstanbul'da boldu şu taýda. İyi bir yaratın. İyi bir yaratın. Caýy net boldun. 22 ýaşyndaky oğlan. 22 ýaşyndaky oğlan. Vatandaşlar, birov kelläňdi işte daýy o, içmeň o, haýyş, içmeň o bir. Janyňa men ýawlatlar işte. Janyňa men ýa-da nämetçi. İçmenem gelýän özüňi zor saldyrýarlar ağamyş taýdalar. Bize içim zor menen. Men gördüm, hakykatdan men gördüm İstanbul'da men işlemde oğlanlar agyr iş edýärdi. Şol agyr işi ýa içmeli, ýa çekmeli, şo işi etjek boldum. Şey diýýärdiler maňa da. Ol ölleri öý taşymada, ev taşymada işleýärdiler da. Ondan ýa içi gidýärdiler, ýa çek gidýärdiler oğlanlar. Dogrusyna dogry diýsek. Ondan näme diýeň? Ana şoň netijesinde oğlanlar alkaşam bolýar, tirýekem bolýar. Sonyalı agyr iş etmelidelmi ýa bir näle bir şertler gowlandyrmalymy? Şudatlara çäre görjek bolsaň, aslynda şudatlara çäre görjek bolsaň adamlaryň bilim derejesini artdyrmaly da, bilim derejesini. Adamlarda
Näle bir gıygyryp durmaly da. Ey ara içme, ey çilim çekme, çilim çeksen plan olur. Ara içten plan olur. Narkotik çeksen plan olur diýip telewizor gıygyryp durmaly. Olam türkmençe gıygyryp durmaly. Şonda çekmese çekmedi, şonda içmese içmedi. Ýöne ol hiç kim hiçirek bu adamlara bilim bermese onda ana içerem, çekerem, arkada şöhret diýmem geder. Bizim halkymyz çağa ýaldy. Yo şon ýasayan nädip ýasaýakary Abdullah şol bara seret. Onu yasap satýanam Türkmenistanlylar. Köre mälim şo nämeden bolýar bilýän watandaşlar araň düzüminde etil spirt var. Etil spirt bular metil spirt ulanýarlar. Ýagny medisinski spirt var. Olam arzan bolmaly. Tonnosy has arzan bolýar. O 100 bolsa o 10 dolar ýaly tapawdy diýe. Inni gel şo taýdan köpräk gazanjy edeýin diýip metil spirt bilen şonu ýaly arak ýasasaň adamlaryň zäherlenip ölýänligini bilýän bolmaly sen o. Nädip şoňa wyjdany ruhsat berip şonu ýaly ýasama aragy metil spirt bilen goşup ýasap bilýärler. Men şoňa haýran. O da meni türkmenimiz. Şon berende şolun kim işse şo zäherlenip ölýär şol adam. Şo bildiň zäher da şol. Şo zäher ýasaýanlygyny bilibem. Nädip ýasa bilýär wyjdany. Nädip şoňa öň bir gedek 60 näçe adam boldy. Buna bu saparam ýene. Ýok haýran galýan o adamlar. Şuň üstüne wara YouTube'a girin danim görüň watandaşlar metil spirtden ýasalan arak barada ýa-da metil spirtin täsiri arakda zäherlenip ölmegiň ýörüte araşdyrmalar bar şu barada görüň watandaşlar ýa-da bizim blogerlerimiz ýasan şu barada bir video danim goý Türkmenistan illeşlenmez görsün. Metil spirt bilen etil spirt nujel aramyzda himik biolog nemelerimiz ýok. Şu barada bir video ýasap şonu türkmen diline paýlaşyp türkmenleri bilinçlendireliň. Goýan soň kim ýasasa şo ýasasyn o ýasak geçsin o soň o türkmenleri bir bilinçlendireliň. Esasda. O bir haýran galaýmaly nädip onu ýeni ýasayan türkmen olup çykýa öňküde de türkmenli däme şonu ýasan? Yo. Türkmen. Öňküde de türkmen, bu gezekde de türkmen şu. Dom bilip dursun şu metil spirtden ýasasan adamy zäherleýär, ölýär sen nädip ýasa bilýän o wyzdanyň bar ýa. Hey Allah'can. Tekel bayda da satılıptır diýär o original çüýşe üstü etiketkasına şen ýasaýar onu ýasan onu ýasaýar watandaşlar. Yani şoň üçin Allah'can Türkiýede akalara wara distribusiýonda sabır bersin, biram wara amanlyk bersin o Türkiýede akalara. Çünki Türkiýede ýa metil spirt bilen satılıp duran zatlar känmidir, ýa köçede pistolet bilen atyşyp görün känmidir. Ya metrobus çakışýama ýaman sluçulon kän bolýan ýeri Türkiýe mesela. Türkiýede şu. Kän sluçularyň ölümleriň şunýaly hadisalaryň bolýan ýeri. İstanbul ýaman dar şäherinde, şondan bolýan. Meselem ine Türkmenistanda hiç tat bolanok diýip adamlar gedip hizletip gelip görler, hiç ölümem ýok. Jenaýat emedilenok Türkmenistanda. Hiç tat bolanok asmana suda dikket bör. Yani hakikatda ol hemme zat bolupdur. Halka berdi ölüp ýaty. O halky bärde dem ölüp ýaty, ýurdun içinde dem ölüp ýaty. Ýöne ölsem, sen bir o wagtda o mutura dökkäler. Hiç kim görmänkä äkidip mutura dökkäler. Sebäbi bir görse seni arkadamyň agraýyna diýan eter. Aşykdan ölüpdir. Ya şonýalak ara içip ölüpdir ya o jenaýat etip ölüpdir ya jenaýat bolup ölüpdir ya yegeller öldürüpdir ya adalet ministri öldürüpdir ya prokuror öldürüpdir ya wizatga berilmeýändigi üçin öldürüpdir. Şol atlary aýtsam onda hökümetiň agraýyna arkadamyň agraýyna ziýan etdi. Şonuň üçin hem aýdamdyk hemme zat gülýärdik getdir. Türkiýede şonýaly ölümler kän, ýöne Türkmenistanda da şondan az däl sebäbi Türkmenistanda da nemeler
näli soňky döwür ykdysady krizisiň netijesinde dollaryň bakatynyň uçmagy netijesinde bolýan ölümleriň sany taja ýok Türkmenistanda da. Onlar adamlar hakyky durmuşdan uzaklaşmak üçin o tablet içip görler. Her türlü öldürçe bir narkotik oylap tapıp içip görler şonu. Doğru. Abdullah, sen hünerin näme? Spesiň? Men sosiolog. Sosiolog. Şonýaly o şuratlar aýtmak adamlarda hüşgarlyk göretýär. Hüşgarlyk bir bilim derejesi ýokarlanýar. Aragyşdan ölüp bolýandygy adamyň gözüňe gelýär. Şonuň üçin şu habarlary Türkmenistanda da aýtmaly. Türkmenistanda da adamlar arak içmesin. Şoň öňüni almaly. Hemme zady ine bir sürü adam bizden talap edýär Türkmenistanyň gowy taraplaryny aýtdy. Şol Türkmenistan watanda aýdyrýan gowluklara da anamy ýok adamlaryň. Şo watanda aýdyrýan gowluklaryň dogrudygyna anamy ýok bolan üçin adamlar gelip bizden gowluk aýtmagy talap edýärler. Näme diýjek şoň? Tamam. Sosiolog bolan şey jemiyet psihologiýasy gitýärde. Türkmen bir jemiyetde, Türkmen jemiyeti. Jemiyet psihologiýasyna nähili ýol bilen gazady. Aň düşünjeli. Şo zatlaryň öňüni aljak bolsaň, şo statistikany ýöretmeli. Esas. Olup sen aýtgan zatlaryň bary bir hökmet etmeýär, pajizman. Ýöne indi şu taýda diýjek bolardim. 30 ýyllar manipulasiýa ýollamary etip geldi, ýykyp geldi. Şoň nähili netije berdi, nähili ýollar bilen edildi. Diktatoraň düzülüşini soraýam. Indi adamlar näme işdäde goşuldym men ýygnaly ýene birde gelmegiň netijesi jemiyet psihologiýasyna ýetiren täsiri. Seret ana telewizorda bilýän bolsaň her bir meselem şonýa zatlary çykaryp asyp görkezýärler. Ana on paraxorlar tutup asyp görkezýärler, basyp görkezýärler. Ondan beýlekleri şonýaly edip görkezýärler. Şonu yerlerde de edýärler. Nasiliya monopoliýanyň nasiliýa diýýär. Hökümet özüniň hemme zat edip bilýändigini, zorlugy edip bilýändigini görkezýär. Diňe özüniň ýöne, başga hiç kimiň däl. Şu hökümetiň, ýene şu Gurbanuly Berdimuhammedowyň hemme zaty özü edip bilýändigini halka açaçan görkezýär. Ondan şondan hökümetden öler ýaly gorkýarlar adamlar. Polisiýa ýoluň ortasyndan gelýän bolsa adamlar siýär gör. Ya bukulýa. Daşa men özüm Türkmenistanda şeýle zat edýärdim da. Bilýärdim özümi, polisiýany görsem bir hil çekinýärdim, gorkýardim. Bir zatlar sora aýsa diýip. Şonýaly hökümet şonýaly bolmaly däl-de aslynda. Hökümet şonýaly bolmaly däl. Hökümet bir özüni ol hudaýlar ýaly alyp barmaly däl-de raýat ýaly alyp barmaly. Polisiýanyň sorajak puldur da başga näme? O nälik bir kähel bir zat düşünem sen basýarlar da. Kähel bir zat düşünen basýarlar da halkyň gözüne oýup alýarlar. Bir gelegede bir şappa tegirse şonu amek dip basýarlar. Teýdiben mara adamlaň gözüne oýup alýarlar. Ondan ol adamlar galmaz bolýar. Ondan bir-birini ol bir pirkolda gördüm men. O iki tane oğlan uruşjak bolsa derre öňüne şöýdip näme tutýar. Ene arda.
Sen üstünden arz etýär. Ene meni urdu diýip. Ana şol hökümetiň hökümetiň getiren derejesi şo biti. Birine bir şapat degerdiňmi seni tutup basýarlar. Nuraga konvertasiýa bilen bar garabada var. Üstüne täden biraz gıýtgaça dik geçýärdi. Şo sistemaň işleýişi bar edi. Yo, o taýda düşünmediği zat ýokla. Yani Ýok, düşünmediği zat ýok. Ýöne indi ýurtdan çykmada etmen. Bu näme tapawut edýär? Bir harit getirýän, esasanam daşary ýurtdan harit getirýänle tapawut edýär. Yani sen gidýäňa 20 manatdan harit getirýän. Yani $1 alan zadyň 20 manat diýip hasaplaýan. Assalamu alaykum. Eýle kiýiren getiren tengeden. Abdullah. Tenge berip karşılığına getirýär haridi. Ve bazara satanna bolun gara bazaryň narhyndan goýup satýar. Näme diýe geçip dura diýe, näme diýen onuň bärde satyp diýe. Ödem asnawny monopoliýa bolup oturýanlar edýär ony. Yani şo haritda monopoliýadyr. Biram konvertasiýadan özüniň monopoliýasy bar. Boldy. Yani bazaryň bahasyny düşürüp näme diýen ýa-da. Yok sen ýalňyşdyň Nuri. Bularyň bir halka peýda yer bar ýeterdiler. Sen 50'den konvertasiýa alyp oturan adam şu an kilmiň bahasy 80 manat, 100 manat, 120 manat. Hawa. Şol belli da şol aňardan konvertasiýa esasynda gelip oturany. 50 teňe gelip oturmy paçka, 1 manata gelip oturmy. Nuraga. Sen ýalňyşdyň şu an min torgy näme üçin çarşdan no. Ayt, Ministerstvo торгового дела näme üçin çarşdy? Zatlar ardanada, pizzes nasol kardanada dedim adamlar hayran galya. No. Şol näme üçin men sen bir ýurduň baş tonu bolup da sen ýurduň ýaşap ýurduň içindäki bolýan zatlardan habarsyzlyga salan bolup samsyklyga salmakmy ýa-da bu aýny bu hemme kişi tarapyndan kart açyldy, indi biz munyň çäresini görmesek bolanok diýip edildimi? O tarapam bar ha. Yok, bol infok çäresini görmesek bolanok. Men anany boşawat edip başlady diýip çarşdy ho. Aşoda bilmem sen toporuňyzyň eden ihlasy şol insanyna şo gelýän ýeri sen etdiň Abdullah etdi talip etdi şolaň eden ihlasy bolmasa olam gözüni ýumyp olam hemme zat içine senem dogry men rady men 100% koşulýan näme üçin şugurrun dün gitti sen hawlun senem altfanam saňa her çağa maşgalasyny näme bolup bilen sen bilen o sen 5 maşgalaň ay bir daha onu kaka bolýmedik ay bir daha onu ýurdu dolandyr diýdik bir daha onu kaka da bolýmedik o halkyň atasan bolýmedik bir daha o ýurdu dolandyr nädip dolandyrýan işimiz ýok haýladykmy haýladyk ýurdu dolandyr meclis bilen dolandyr deputatlar bilen dolandyr gaziet jurnalistler bilen dolandyr telewiziýa bilen dolandyr ýöne dolandyr diýdik bir de ata gerek gäleýdi bodolan bizar şolar ýal görüňlerden. Nuraga tema diýip bir de onu çağırar olum biziň atamyz der. Nuraga tema diýip sebäbi bir men tetin ketdim. Beret gerçek vatandaşlar maskala döwlet bilen deňeşdirip bolmaýan maskalany. Maskalada ata öz çağalaryny, aýalyny, gyzyny töýgü bilen dolandyrýar. Töýüp dolandyrýar şolary. Abdullah, gerçek men tetin açmasam açma. Töýüp dolandyrýar. Hökümetde bolsa, ýurtda bolsa kanun diýen bir zat bar. Kanunlar bilen ýurt dolandyrylýar. Töýgü bilen däl. Sen aýdan etmedimi? Jenayet etdimi? Ekidip basylýar. Onun üçin o bir adamyň jogapkärçiligi däl ol. Salam aleykum emmegize. Harmanlar işler. Salam aleykum alçereke. Şonuň üçin maskala bilen nämen deňeşdirmeli döwleti. Aç
Aydyber ýanykda. Ya, Nurağa bir tema degmegiň sebäbi bar. Men özüm aslında daşına çykmakam Qarabazar nägilişe konvertasiýa nämedigini daşa düşünmeýän diýen ýalakdym. Ozaň häzir ýurtdan çykmak bir efiri izlap görüp oturlar bar. Tok bir minut edeceğim. Bir minut sesin kesayda gerçek. Bir minut sesin kesayda gerçek. Gel lan. Ozaň şu sebäpden biraz türkçe çaýlaýdym-da. Owo. Gerçek. Sen kaşmar, nime kaşmar edopsan efirlere? Nereden geldin Eziz? Boldun mu? Dinleyen yok şu an. Boldun mu? Nikoya alıp bizler gepleeceğimiz kör. Dinleyen Aydıver. Ayda var. Aydı, ну слушайте, я слушаю, Aydıver. Я тоже слушай, брат, блядь. Ты чё, вафли в клеточку попутал, что ли, бля? Куда ты попал, знаешь? Здесь мужики сидят, таким тварям конченым. Yaptın da Не место. Men yaptın doğru mu? Ne için yaptın brat? Sen var ha. Ne için yaptın brat? Sen götünden dam alasan, dal bakırım bile. Sen подожди еще. Men sana diyeyim. Men sana soru cevap veremok. Abdullah soru cevap veriyor. Ne için yaptın brat? Abdullah. Sen erkek oğlan ne için yaptın brat? Bolýany şu gidişmeňsene. Abdullah. Abdullah. Yank suraty görkezäýdi, arkaňda fon edip, ýa telefonda gaýra edet. Selam aleykum. Ey, size bir sürprizim var. Gerçek Gerçek. Где-то тебя не видно вообще, hani? Neredesin? Görünüyor. Ben mi? Gerçek. Yok, Talip. Görünüyor, böyle çıkan ok. Kameranı açıp bilem okla. Eğer Tarif bol sen tarif bola Abdullah bol. Ne için yurdu yaman ne ýagdy men düşünemem size. Men hayran hale men. 5 ay var iýerle, 5 ay var iýerle. Aga men Oňar ýalyp ama Çıkarmasana, давай görüşelim kulen. Это çok Kim yurdu yamanla ya? Gerçek, sen hod bir stena bilen oturup gepleşi gördün mü? Hoş, давай men seninle erkek gel, yüz görüşelim. Hoş? Yok. Со мной что ли? Ну да. Давай, Хош? никаких проблем. Но со стеной я не думаю, то, что это правильно, стена, блин, гепleşmek. Какой если ты себя уважаешь, ты же не будешь со стеной общаться, правильно? Давай Я тебе об этом говорю, düşündün? Yankı стена, бля, ёбана. Чё с ним, чё, sen не düşündürecek, чё ты, какой аргументированный, какой диалог сам барacak болупсан, я вот это не могу понять. Я его знать не знаю просто, я с тобой хочу пообщаться нормально, по-человечески. Да никаких проблем, Ира. Будет. Давай seninle görüşelim. Если у тебя логика доходит, то хоть есть тянуться логика, мы görüşme. Ey, Да, ну давай, Ира, газуй. Все, давай, передача Б, поехали.